Senin tarihin. Narıl Suzegelliyev. Göktepe galasy. Gysgaça tarihi oşyryk. Türkmenistan Hisar Ilm Akademiýasynyň akademigi Murat Annepeýewoň redaksiýasy bilen 2-nji goý berdiş. Çäç döredijlik öňümçilik birleşigi Aşgabat şäheri 1991-nji ýyl. Tedbaşy. Narıl Suzegelliýewiň bu tarihi oşyrky maňa jik-mijik mälim temadan ýazylypdyr. 111 ýyl mundan odul Göktepe'de bolup geçen halk tragediýasy ýatdan çykyryp bolmajak tarih wakadyr. Tarihçiler bu waka dürli wagtlarda dürli hili semeleşdiler. Sarizmiň harby ekspedisiýasyny ýumurlajak bolup, ýerli halkyň gahrmançylygyny peteltişek, onuň wekillerini aýyplajak, gala üstünde bolan söwüşiň ähmetini kiçeltişek bolup ýanaşdyrar. Iň soňky döwürlerde de ahalyň tutýan territoriýasynyň onun ilatyň mesbürüni hadaplap hamala bütün Türkmenistanly deňeşleriniň-de diňe 6-7% bolýar. Şoň üçin hem Göktepe tragediýasy Türkmenistanyň Russiýa birikdirilmegine esasy waka bolan däldir diýen ýaly metodolog taýdan arga tutaryga ýüdürdiler. Munyň öz tarihy diýibinin nädur semeleşmek misaldyr. Her bir halkyň tarihi ykbalyny kezgitdiýen aýgutly wakalar bir günne ýa-da bir näçe günne bolup geçýär. Misal üçin Russiýanyň tarihyna Kulikowa söwüşi, Poltawa söwüşi, Borodino söwüşi we şoňa meňdeş aýgutlyjy rol oýnapdy. Türkmen halkynyň tarihyna da Göktepe garasyna bolup geçen agyr söwüşiň ähmetine hiç bir jähetden kemmaha garamak bolmaz. Bu tarihi oçyrkyň ady Göktepe galasy bolsa-da, onu baştan ayağa ahalyň basyryp alınmak hakda gurrun barýar. Onu Göktepe wakalary, birinji we ikinji ahal-teki ekspedisiýalary, padşah goşunlarynyň sany we sastawy, ýara üçinçiligi, galany gorayan halkyň ýagdaýy, töwüşiň gidişi we elhenç ýagdaýda tamamlanyşy, umumyň dogry we takyk beýan edilýär. Elbetde o şirkde käbir ýetmeçiliklerdir, näme takyklyk hem gabat gelýär. Misal üçin gala ýykylandan soň ýetir alynan 3000 aýal gyýy galanyň daşyna däl içinde Diňli depäniň günnäwir ýüzünde daşy garawly saklanypdyr. Galanyň gurulup başlanan wagt anyk däl, ol 1879-njy ýylyň awgustyna başlandy diýsek. Onu 28-nji awgust diýýäm, epetli derejede taýýar dahyrin. Belki has ýerrek, ýagny 1877-nji ýylda başlanan bolmak ähtimaldyr. Narıl Suzegelliýewiň sady, düşünükli dil bilen ýazylan bir tarihi oşyrkyny okujylar höwes bilen okadar diýip tama edýär. Murat Annepeýew, Türkmenistan Ilm Akademiýasynyň akademigi. Göktepe galasynyň harabaçylygy ahmyr bilen için tutup ýere tiňip ýatyr. Onuň bir tarapy Göktepe raýonynyň merkezine uçup gidýär. Bir tarapy bilen aran demir ýol liniýasy kesip geçýär. Şäher tipli pasyolog köne galanyň üstüne süýşmegini dowam etdirýär. Onuň gün orta günne orta tarapyna gurulýan jaýlar bilen arada diňe asfalt ýol bar. Bir wagtlar giden açyklyk meýdanyna ýeköz hengerläp oturan gala daş töwrüginden görer gözden gizlenip barýar. Birinte kozulukların şahsaklary galanyň diwary degişip oturundan, köp ýerlerde galanyň diwary ýarlyp, mal ýataklary, hazatxanalar galanyň içine geçirilipdir. Galanyň demirgalyk günmatar çuňkurägini, galanyň harabaçylygy ýaly ýere siňip gitmedigen bolsa, öňkü haýbatly keşbini ýitiren Diňlidepe ýerini gatyp otyr. Türkmenistany basyp almaga gatnaşan Rus harby işgärleriniň ýazgylaryna Diňlidepe sözi, Göktepe sözi bilen has deň derejede diýen ýaly ulanýar. Öňem Göktepe galasy diýen manida ulanýar. Bu jähetden Göktepe hem Diňlidepe sözleri sinonim hökmüne gelýär. Munyň öz sebebi bar. Köne Göktepe häzirki Göktepe galasyndan 10-12 kilometr demirgalyk günmatar diýerleşýär eken. Tutuş şol etraplar hem Göktepe adlandyrylýar eken. Şonuň üçin hem Göktepe galasy köne Göktepe'den eslarlyk diýerleşýän Diňlidepe'niň daşynyňky boş meýdanyna gurulanan bolsa, ilki wagtlara galanyň Diňlidepe ady ýörenem bolsa soň-soňlar Göktepe galasy diýen ad etaty orna geçipdir. General Skobeliewiň ekspedisiýon atryadynyň ştab načalnigy general Gardykowyň tasdiklamagyna görä, Göktepe galasy ilki gurulayan wagtlaryna dürli saatlandyrypdyr. Nurberdihan oňa ýaňy teke diýerken, Ýylat ýaňy şäher, Parslar bolsa täze şäher diýip at beripdir.
Ýöne Gradykov'un bir maglumatyny göze dürtülip duran näme hakyklyk bar. Yerli ratyň ýaňy şäher diýip parslaryň bolsa täze şäher diýmegi böwrüň dinledi. Gradyakov parslaryň atlandyryşyny rus diline terjime edip alyndyr diýmegi esas ýok. Sebäbi ol ýaňy teke, ýaňy şäher, täze şäher diýen sözleriň üçüni hem asyl nutgasyny getirýär. Göktepe galasy Gysy wagtyň içinde 1879-njy 1880-nji ýyllarda bar ýok bir ýyldan sähel gowrak wagtda gurulypdyr. Ödem şol dögürde galanyň guruluşyny bir näçe gedek hareketme bolupdyr. Ýöne gala gurulan dögürünem has az ýaşapdyr. Dolu gurulup gutorandan soň ýarym ýylda ýetmän dolu weýran bolupdyr. Ödem gala şeýle bir elkençlik bilen weýran edipdir gölün. Gurululy bäri bar ýok 110 ýyl gowrak wagt geçen ägirt uly desganyň asly keşfini gödüňe getirmegi mümkin näl. Elbetde galanyň harabaçylygynyň şeýle derejä ýetmegine, soňky birintek ýagdaýlaryň oňa aýawsuzlyk bilen seredilmeginiň, içinde giden meýdany ülüm ekilmeginiň, köp ýerleriň tekillenmeginiň, awtogaraj, benzabady döredilmeginiň, şonuň ýaly 1948-nji ýylyň ýer titremesiniň uly täsiridini inkar etmek bolmaz. Ýöne aslynda gala alnaýan wadyna da gaty weýran edilipdir. Galanyň diwarynyň esli bölegi aşagyna däri goýulyp partladylypdyr. O ýerden bir näme gün watarrakda esli ýer topa tutulup ýa-da asylypdyr. Galanyň diwarlaryň köp ýeri bolsa onuň daşynda kimşinläki, garymlardaky adam at, düýem atlyklaryny gömmek üçin olaň üstüne ýmyrypdyr. Bu atlaryň hemmesi barady. Soňra yer gelene jykmyjyk gurrun ederdi. Göktepe garasynyň gurulmagyny Paşa Russiýasynyň 1879-njy hem 1880-nji ýyllarda Ahalteka oasyny basyp almak maksady bilen guran harby ekspedisiýalary sebäp bolupdyr. Geçen asyryň 70-nji ýyllarynyň başlaryndan Sarizm Ahalteka oasyny amykly ümzik aty guraýar. 1874-nji ýylyň 31-nji martynda Zakaspi bölümi tarapyndan ýörüti upravlyny edilip, oňa general mayor Lamakin naçarnyk bellenýär. General Lamakin tekeler bilen gepleşikler geçirip başlaýar. Ýönedürli sebäplere, dürli bahanlara görä Ahalteka oasynyň paraçylyk bilen Rus raýatyna geçirilmek mümkinçiligi tapdarlýar. Günorta gün matar hem Günorta Aziýada has düýpli harby maksatlary göýüňe tutýan Paşa Russiýasy İnglisleri hem parslary öjükdirmejek bolup, ahali öz raýatyna birikdirmek barada galyp hem alatarmyk siýasat alyp barýar. Munyň sözüni de Polkovnik Markozov tarapyndan tekeleriň talaňa salynmagy, Rus goşunlary bilen tekeleriň arasynda häýärişini ogunyk çaknaşyklaryň bolup durmagy, öň hoşniýetli, ananyşyklyk atnaşyklaryň düýbini amykly opurýar. Tekeleriň Ruslary bilen ynamy gaçýar. Olar Ruslara garşy göreşmegi belli külli ýüreklerinde öýler. Paşa Russiýasy Ahalteka oasyny amykly eline almasa, Horasona çykyp Inglislerge garşy durup bilmejekdigine mazal göz ýetirýär. Şonuň üçin ogunyk çaknaşyklar peýda bermän soň Ahalteka oasyny bir zarba basyp almak ýüreginde öýär. Ýörüte harby ekspedisiýa gurmak bellenýär. 1879-njy ýylyň 23-nji ýanwarynda bu plan imperator Aleksandr II tarapyndan tasdiklanýar. Ekspedisiýanyň öňüne Göktepeň hem Maryny eýlemek gözüpet goýulýar. Ekspedisiýanyň ýetýärine 16-4-den bir batalyon her biri 450 adamdan 7310 adam, 18 ýüzlük, 2 atly eskadron 2900 adam, 34 top 400 adam berilýär. Şonça güýçden hereket edýän goşuna 4000 piyada, 2000 atly goşun, 16 top alınýar. Beýlek goşunlar bolsa hereket edýän goşunlar bilen olaryň bazasyny birleşdirmek üçin peýdalanýar. Ekspedisiýanyň hajatlary üçin 6 aýa 1.872.540 manat bölünip berilipdir. Ekspedisiýanyň naçarnyk edilip, 1-nji Kavkaz goşun korpusynyň komandiri, Rus Türk guruşuny uly şöhrat kazanan general adjutant Lazarew bellenýär. O Zakaspi harby bölüminiň goşunlarynyň wagtlyň komandaşy diýilip atlandyrylýar. Lazarew 1879-njy ýylyň 23-nji martynda çekişlere gelýär.
Şol wagt Dıkma Terdaryň ogly Akberdihan hem 1878-nji ýylyň sentýabryna çatdy. Ýetir düşen 2 tane rus soldatyny ýanyna alyp çekişdire baran eken. Ol 2 ýetir alınmazyndan ozalym tekeler 6 tane rus soldatyny ýetir ekipdirler. Muňa jogap edip, ruslar teke kergünni talapdyrlar. 14 tane tekeni şol 6 rus soldatynyň deregine ýetir atdyrlar. Ýetir alınan 6 rus soldatynyň ikisi olar goýberilipdir. 2 tane bolsa 1877-nji ýylda Gazarbadyň etegine ýetir alynan ogly bilen çalışmak üçin bir bay ýaş dul aýal satyn alypdyr. Ikisini bolsa Akberdihan 14 teke ýetir bilen çalışmak üçin alyp gelipdir. Şeýlelikde Akberdihan gelenne türkmenleriň eline ýene şol dul aýalyň elinäki 2 rus ýetir galan eken. Ýöne general Lazarew ol 2 ýetiri özüm boşuduryn diýip Akberdihany gatgu garşylapdyr. 14 teke ýetiriniň 14-üne boşadypdyr. Dıkma Terdary metal pullen 100 manat, Akberdihany hem 50 manat aýlyk belläpdir. Ol tekeleriň gürrüňi boýnyny talep edip, Akberdihanyň Dıkma Terdaryň adyna şeýle beripdir. Men general adjutant Lazarew Ak paşa tarapyndan uly goşun bilen Fähra ýürüş geçirmek üçin bellendim. Tiziň tiredeşleriňiz mundan bir näçe ýyl ozul. Bilen Mikhailov aýlygyny ýerleşýän atrýadymyzyň üstüne söz edipdirler. Geçen ýyl bolsa, olar hojagala söýüpdirler. Şonuň üçin men tiziň galtamanlaryňyzy muýere getirmäge we size asudulyk berkar etmäge borçluyum. Tiziň üstüňde açaçan barýanlygymy mälim edýän. O eger siz uruşmakçy bolsaňyz, men muňa öýren şatdyryn. Ýöne Gurhanyny, eger seniň duşmanyň özüňden güýçli bolsa, onuň ýetikadyna garamazdan gara güýç hökümine oňa boyun syňgyny ilendir. Bu sözleri men maslahatlarymy teke halkyna getir. 23 martda men çekişlere hagaman geldim. We seniň ogluň Akberdihanyň şu ýerdedigini gördüm. Bu meni gatyp egenlerdi. Men seniň akylly başly hareket edenliňi we birin beýik ak paşamyzy gullyk etmek ýürekden arzu edýänini gördüm. Şu gaty halka mälim eder ýaly. Ogluňdan berýän. Ýadyňda sakla. Biziň tekeleriň üstüne ýürüýüşimiz ümsümlügi we asudulyk berkar etmekden we siziň aýdylany etmeýänleriňizi muýere getirmekden ibaretdir. Kimdekim ak paşa pek ýürekli, hem ihlasly hyzmat etse, men onu goraryn. Kimdekim meniň diýenime boyun bolmasa, men onu ýyly göz edip jydalaryn. Mundan ýaňa hatirjem bolaýyn. Golay wagtda men öz goşunlarym bilen siziň üstüňizde ýürüýüş ederim. Meniň maslahatymy ahal tekelerini aýt. Goý olar men öz ýerlerine baramda, boyun syýynyp öňümden çyksunlar. Eger olaryň boyun syýynyp gelmek niýeti ýok bolsa, onu ora duýdurup goý. Soňra hiç sady meni görmesinler. Bilen hemmemiz peýgamber Adam atanyň perzentleridir. Bilen her birimiz öz dini ýetikadymy berk saklamalydyr. Siziň dini ýetikadyňyz bilen bilen hiç şeýleşimiz ýok. Gaýta biz öz dini ýetikadyny mukaddes berja edýän adamlar halıyas. Men diňe siziň zalim hem kakabaş adamlaryňyzy muýere getirmek üçin barýan. Çekişlere gelimden soň men siziň ähli ýetirliňizi boşatdym. Ýa-da kuwatdy. Sizde biziň 2 tane soldatymyz galdy. Eger siz olary maňa gaýtaryp berseňiz gowy bolardy. Eger gaýtaryp bermeseňiz, olar meniň özüm ýeriň astyna ýerin olsaryň taparyn. Goý tekelerden bir näçe atly satda polkomnyň ýanyna gullyk etsin. Goý bir näçe batyr hem guzurly atly meniň bilen bile tekeleň üstüne gitmäge taýýar bolsun. Ruslaryň çözmekçi bolýan eşden tekeler Aşgabatda maslahat geçirýärler. General Lazarewiň Dıkma Terdary iýeren haty hem şu maslahatda okulýar. O wagtlar Nurberdihan mard eken. Onuň ýerine ogly Berdimrat han gedýär eken. Ýöne ol ýaş bolandyň. Nurberdihana ýakyn 2 tane adam, Ora Mehmet han bilen Gurbanmyrat Işanyň geňeşdal gedýär eken. Aşgabatda bolan maslahat uruslar goý bermeliler. Olara garşy uruşmaly karary gelýär. General Lazarewiň Dıkma Terdary iýeren 6 egzemplardan ibarat hatyny bolsa, mergenler hyrlylaryny oklamak üçin peýdarantdyrlar. Aşgabatda bolan maslahatda 6000 piýada hem atly goşuny bennesini jemlemeli edilýär. Berdimrat han Ura Mehmet han Gurbanmat Işan bilen 4000 atly 2000 piýada goşun alyp bennesin geçidine tarap uğraýar. Bennesine baranlarından soň olar piýada goşunlary şu ýerde galdyrýarlar.
Berdimurat han bilen Dıkma Serdar bolsa 4000 atly goşun alyp Rus goşunlarynyň öňünden çykmak üçin Hojagala gidýär. Tekelerin atly goşunyň Hojagalalyň ýorduny Ruslar bilen bolan çaklaşygy şowsuz tutarýar. Orta ýolda olary atly kazaklar duşýar. Tekeler olary udokdan ok tutýarlar. Emma oklary ýetmän, olary hiç sadet bilen oklar. Ruslar bolsa udok atýan ýaraglary bilen iki tekeni öldürýärler. 9-syny bolsa yaralaýarlar. Tekeler öz oklary ýeter ýaly goly ağırlygy baryp bilmän, aýyllaryna bennesine gaýtmaý mejbur bolýarlar. Gaty şalt hereket edip, şo ýejäniň özüne piýada goşuny hem alyp börme çekilýärler. Börmede ýene maslahat geçirilýär. Ahalyň ähli ýratyny Göýektepe ýygnamaly edýärler. Hemme ýere habar berilýär. Gyllarwat bilen Göýektepeň aralaryndaky ýylat Göýektepe göçüp başlaýar. Göýektepe göçüp başlan ýylaty penalamak üçin atly hem piýada goşun iki günläp börmede saklanýar. Mundan başga da ýylatyň Göýektepe ýygnanmagyny may bolar ýaly. Ruslar bolmanyna onu saklamak maksady bilen olaryň arasyna Dıkma Serdar hem Sowap Han ýermeli diýerler. Dıkma Serdar bilen Sowap Han Ruslar ýölerini tutsa geder öýdüp köp ýaýdanýarlar. Ahir ýöt ýerlerini raýatyny almak haýyşyny bahane edip, Lazarev boýnunyň ýüzüne otbaş çykyp ölenden soň onuň ýerine gelen general Lamakynyň ýanyna barýarlar. Ýöne Dıkma Serdaryň obasy börmäniň hem Sowap Hanyň obasy Gyzlarbatyň ýylaty Göýektepe göçmän gumy şekilli. Arsmanyň hem baý maşgalary göçdi. Göçmäge gurup bolmadyk 60 öýli Ruslara garşy uruşmak meýiliniň ýokdugyny bildirip göçmän galýar. Şolardan başga Göýektepe bilen Gyzlarbat aralaryň ähli ýylaty Göýektepe jemlenýär. Göýektepe bilen Gäwür aralaryň ýylaty göçmän ýöz ýurduny galýar. Ýöne barlygyň uruşmaga yaramly ähli erkek göbekleri Göýektepe ýygnanýar. Mara Nurberdi hana ähli getirek ýylatyna habar ýollanýar. Göýektepe'de ýene maslahat geçirilýär. Ýene Ruslar bilen uruşmaly bilen karary gelinýär. Köne Göýektepe gum eteginde bolup suwuny sowmak aňsat bolan soň Dinglidepe'niň ýanyna berkitme gurup eň soňky damja ganyny şeni söwüşmäge ulyl bolup katam edýärler. Galanyň gurulmagy üçin Dinglidepe'niň saýlanyp alynmagynyň bir näçe sebäpleri bolupdyr. Tekiriýabyň gollarynyň bir näçesi Dinglidepe'niň gol özüniň geçipdir. Bardiýerli Ruslar Tekiriýabyň suwuny ýaňgalanyň ýanynyň sowaýanlaryna hem Dinglidepe'niň ýanynyň süýji tuguly goýlary gazmak mümkin eken. Munun başga da galanyň içindäki Dinglidepe'niň üstünden bütün daş töweregi gödöwçilik etmek mümkin bolupdyr. Dinglidepe'niň Hasan Gökim tarapyndan bina edilenligi belli däl eken. Parslar üýşüripdir, Kürtler üýşüripdir diýenlerim bar. Käbirler bolsa ony Ýemreliler gurupdyr diýer eken. Dıkma Serdar bilen Sowap Hanyň Ruslaryň arasyna Knyaz Dalgarukowyň ýanyna 1879-njy ýylyň 13-nji awgustyna baranlygyňdan hadap tutsaň, Göýektepe galasynyň gurulup başlanan wagty, aňry ise şo ýylyň awgustynyň 1-nji 10 günlüğiniň aýaklaryna gabat gelýär. Galanyň düýbüne ähli ýylat ýerleşer ýaly giň tutupdyrlar we gaty gyssaly gurupdyrlar. Galanyň guruluşyna Berdimurat Han bilen Ural Mehmet Han ýolbaşçy edipdir. Hedretgul Han bilen Ögözdürdi Han bolsa olara kömekçi edip berlenipdir. Galany ähli ýylat üýjüp gurupdyr. Uly kişi, aýal erkek hemme kişi meýletini işläpdir. Galanyň 4 ganaty tekeleriň 4 san etagy tiresiniň, sysmalaryň, wekilleriň, begleriň hem bagşyda şaýaklaryň arasynda bölünipdir. Her 10 maşgala pay bölünip beripdir. Ýöne tekeler näçe gyssaly işleterim. 1879-njy ýylyň 28-nji awgustyna Ruslaryň hüjüme geçen gününe şeni galany gurup guturup bilmendirler. Onuň günorta ganatynyň boyu ýarynda ýetirilmendir. Galanyň beýrek ganatlaryň doly bitirilmendir. Onuň şinläp öýler görnüşer oturur eken. Tekeler Ruslar galanyň günorta tarapyndan galanyň goşak ýerine hüjüme geçerli edipdirler. Beýletme Ruslar olaryň arasynda bolan Dıkma Serdara maslahat berilmiş. Galanyň günorta ganatynyň gurulup guturulmanlygynyň başga bu tarapdan tekeleriň suwuny hem sowmak mümkin eken. Ýöne 1879-njy ýylyň 28-nji awgustyny Ruslar galanyň demirgaz gün motor tarapyndan hüjüme geçipdirler. Tekeler Ruslaryň öz goşak tarapyny bilmeýänligine göz ýetiripdirler. Ruslar güýçli dort alýarlar. Tekeler hem güýçli garşylyk görkezýärler. Iki tarapdan hem köp ýetki çekilýär.
Tekeler gepleşip geçirmek bolýar. Emma ruslar tekeler wagt utşak bolýandyr öýdüp gepleşip geçirmekden ýüz döndürýärler. 28 awgustda bolan söwgeşe ruslar tarapyndan 3024 adam gatnaşypdyr. Ýöne olary galany almak başartmandyr. Şol gün olar 450 adam ýitiripdirler. Tekeler 600 berdanka boljalypdyr. Ýöne bir yaha rusların ýitiren adamlarynyň sanyny azalyp görkezýänliklerini tasdikleýär. Ýa-da diýer galan rus sallatlarynyň hem bir enteginiň ýaragyn taşlanyny aňladýar. Tekeler galany gahrmançylyk bilen gorap saklamagy başardylar. Ýöne olar gaty ulitge çekipdirler. Olaryň ölük hem yaraly hatardan çykan adamy 2000'e ýetipdir. Spolat Bow mesela 3000'e ýetirýär. Ölüm tekeler top okundan köp diýan çekipdirler. Olar entek tüm gazyp top okundan goranmagy bilmeýär ekenler. Şol gün Berdimrat hanyň öýüniň üstüne granat düşüp, onuň aýalyny 2 sagat öldüripdir. Gagasynyň dogany Gurban hanyň kellesini alypdyr. Tögeşde Berdimrat hanyň ölüm agyr yaralandyr. We iki günüň aradan çykypdyr. Onu diňlidi päniň ileri ýapysyna zaýlapdyrlar. Mazar häzirçe taklandyr. Berdimrat hanyň deregine Ura Mehmet Han hem beyemsiz edip akrar edipdir. Tekeler 28 awgustda öýleriniň yeňenini, ruslaryň güýçden gaçanyny bilmändirler. Olar ýene hüjüme geçer öýdüpdirler. Giz agşam ölen adamlaryň jeretlerini ýygnap ýörkäler. Köp adamlar ruslary boyun sıyınmagy talap edipdirler. Gizi agyr yaralanan Berdimrat hanyň ýerine Han elip akrar edilen Ura Mehmet hanyň öýüne maslahat bolýar. Oňa ýaly hormatly aksakkallar hem işanra gatnaşýar. Maslahat gatulyga çekýär. Ulu çekeleşikden soň ahyr Ura Mehmet hanyň hem Urbanat işanyň garşy bolmagyna garamazdan ruslarla gepleşip geçirmeli diýen karara gelipdir. Wepadar Han bilen Polat hanyň baştonlugyny ruslaryň üstüne wekil iýermedipdirler. Olar ruslardan ýegen matar galasynyň ýanyna kärileri şeňle ýyda çekilmegi. Şo ýerden nähili talaplarynyň bardygyny aýtmagy haýyş etmegi tapşyrypdyrlar. Ýöne maslahat gaty giç turupdyr. Şonuň üçin wekiller ertirdan bilen gitmeli edipdir. Olar daňdan sagat 4'te ruslaryň lageryne barypdyrlar. Emma o ýerden ruslar tapmandyrlar. Sebäbi rus goşunlary bary ýok 2 günlük azyk bilegeren soň galan alyp bilmejegini göz ýetirip ýyda çekilmegi zerur bilipdirler. Olar gize sagat 3'te tekeliň wekilleri barmazdan 1 sagat ýoň giden ekenler. Tekeler ruslaryň ýyda çekilýänini bilenlerinden soň gepleşip geçirmegi goýgurny edipdirler. Diňe ruslaryň bama tarap çekilýänini görüp öýleriniň ýegenligine göz ýetiripdirler. Ruslar te bama ýetýänçe tekeler taalaň maksady bilen olaryň ýygyny düşüpdirler. Olar ullukan ziýan edip bilmeselerem iki ýeke çykanlary goruhrak kergunlar taalap mal oljalypdyrlar. Tekeler ulu pidalar çekip galany ýeňşiniň hatyrasyna ulu toý tutupdyrlar, at sapdyrypdyrlar. Atlary ýeňilip giden düşmanyň giden uğruna tarap çapdyrlar. Rus goşunlary böýürmede gyşlamagy ýüregini tutdyrlar. Goş golamlary azyk suwlu getirmek üçin bennetene 500 ýöden ibarat kergun ýerilipdir. Ýöne birden garaşlymanyň urka, Lamakin 8 sentýabrda ýer bilen şogun sagat 12'de uğram bolýan buyruk beripdir. Sebäbi ruslar Nurberdi hanyň 15.000 goşun bilen Arsmana gelipdir diýen habar alypdyrlar. Eger tekeler benneten geçedini alaýsalar, ruslara ýyly çekilmäge ýol galmajagy ýaşkar bolupdyr. Munyň üstüne de düýeler gyrlyp başlapdyr. Ýyly çekilmäge uly tapylmazy howp ýöräpdir. Hatta yaralary ýakitmek üçin jogapkar Farjov munyň üçin zerur bolan 42 düýäni hem tap bilmändir. Onuň dadyna Pereyaslav Dragun polkunyň divizion komandiri polkovnik Nuzhevski ýetişipdir. Ol 132 düýe berip biljekdigini ma'lum edipdir. Benneten geçerinden geçenlerine ruslar köp maddi ýitki çekýärler. Diňe bir gün dowamyny 345 düýe ölüpdir. Sülsadyň ýary ýitirilipdir. Olar çapyp zaýlap taşlapdyrlar. 17 gapyrjak oku gömüpdirler. Soň olary düýekeşlerden eşdip tekeler tapyp alypdyr. Gara ruslar aş suwsy, ulawsy weýran halda zordan bennetini öýden atypdyrlar. Ýöne ruslaryň bennetine uzak saklanyp bilmejekdiklerine gözleri ýetipdir. Şonuň üçin olar ýene terzakana tarap ýygy çekipdirler.
Tertakanna Zakaspi harbi bölümünün goşunlarynyň wagtlyň komandasy edilip general Tergukasowyň belleýänligi barada buyur galynýar. Rus goşunlary Tertakanna hem gat agyr ýagda düşüpdirler. Azyk, uluw, kedelhana yetmendir. Düýeler gyrlyp, müňläp, maslyk ankap demir ýarylmandyr. General Tergukasow Tertakanna da haklanyp bilmejekdigini göýdiripdir. Ol çekişlere ýyly çekilipdir. Goşunlaryň köpsini günmatar kinary geçiripdir. Täze ekspedisiýa güýçli taýýarlyk görüp başlapdyr. Ruslar dağdan aňryk geçen soň, Ura Mehmet Han ýene maslahat çagyrýar. Ruslaryny dolanyp gelmedi, Bama şen ähli ilatyň öýl obaryna göçüp barmagyna ruhsat berýärler. Diňlidepede diňe bir näçe bay maşgaly galýar. Ruslar Diňlidepeň üstüne hüjüm edenlerini ayağa çykyp yaraman ýatan Nurberdi Han hem gutulup sentýabrda ahala gelipdir. Onu ýene Han belläpdirler. Nurberdi Han adgantda mekan tutupdyr. Şo ýerde ul ýygynak geçiripdir. Ýygnakda Diňlidepedäki galany gurup gutarmaly edipdirler. Togtamyşdan hem utamyşdan müň maşgarany Hanyň ýanyna göçürip getirmeli. Müň sany perras çygnap Hanyň ygtyýaryny bermelidiripdir. Perraşlar yekleme üçin Hana ilata salgyk salmagy ruhsat berilipdir. Perraşlar tekeleriň her tiresinden 200-300 atlydan toplanypdyr. Olara tysmazdan öwüldürdi Han, Begden Ural Mehmet Han, Wekillini Murat Han, Bagşy Daşaýakdan hem Hedretul Han ýolbaşy gelipdir. Olara ahalyň terhetlerini goramak, polisiýa hem avangard kullugyny berza etmek tapşyrylypdyr. Galany gurup gutarmalyň karara gelintede, gaş uğurly işlenmändir. Ýene ýazyk gaçsagy işe başlapdyrlar. Nurberdi Han gaş ýene tyrkowlapdyr. Tyrkowkady 1880-nji ýylyň martynyň ahyryna Diňlidepe göçüp barýar. Apreliň 28-inde hem şo ýerde ardan çykýar. Rus harbi işgärleriň ýatdymalaryna hemme ýerde Nurberdi Hanyň ölümi hakda şu versiýa gaýtarylýar. Hemme ýerde onuň tyrkowlap öz ajalyny ölüni utatyklanýar. Emma Öwelbaýewiň Gönbek makalatyna şo wakalara gatnaşan türkmeniň dilinden Nurberdi Hanyň düşmanlar tarapyndan hile bilen öldürilenligi görüň berilýär. Nurberdi Han ölünden 4 gün soň onuň ogly Magtymul Han ähli ahalyň Han diýip yglan edipdir. Han bellenine Magtymul Han ýaş eken. Ol şo wagta sen hiç wagt uruşa alamanyň gatnaşyp görmendir. Alam öwrenipdir. Ura Mehmet Hanyň werir bellenipdir. Urwanwat işan ola tutuş ahalyň kady edilip bellenipdir. Britan agenti Abbas Han, Magtymul Hany Han bellenme göre gutlap, maşatdan haty beripdir. İngilisleriň tekelere kömek berjekdigini anandypdyr. Goşun hem daraýygy ilhanlary da tekelere goranmagy maslahat beripdirler. Gürrüňe bilen gönden gönü baglanyşy bolmady, şu ýerde gepin gelişine bir daha da bellep geçmegimiz gerek. Şaka şenni, İngilisleriň Göýektepe uruşunyna oýnan uroly bir taraplyň şişirilip gelinni. Hamala tekeleriň uruşmagyna esas sebäp bolandat İngilisleriň olar Ruslara garşy öýjükdirmegine ibaretmiş. Hakykatda boldy. Ýyl aýyna tekeleriň maşada baran wekilleriň Abbas Hanyň Magtymul Hana Sowet hökümini dürbi bilen revolver iýeriniň hatap etmeseň, tekeler İnglislerden jinnek ýaram harby kömek almandyrlar. Eýranyň suwutlarynyň da ýok. Guruşun peşeň iki gelegem däýer tatyn artdyrlar. Öz topragyny gorama gerek gelenli türkmenler hiç kimiň öýjükdirmegine täs bolmandyrlar. Ondan tarih faktlar tekeleriň İnglisleri de, Parslary da zanlaryny ynanmanlyklaryna şaýatlyk edýär. Bu abatdan olaryň Daily News gazetiniň habarsy O'Donovan'a bolan garaýşyna salglanmak yeterlikdir. Köp tarihçilerin işlerini, yazarın seperetlerine, O'Donovan'ın esasy maksady tekeler Ruslara garşy öýjükdirmekden ibaret bolan ýaly edilip görkezilýär. Hakykatda bolsa, ol ozaly bilen öz jurnalistik käriniň bäkbitlerini uralan adam. Ol ahal teke ekspedisiýana gatnaşmak, wakalar gözü bilen görmek isläpdir. Onda da ilki Ruslaryň arasyna bolup görmek isläpdir. Ekspedisiýa gatnaşdyrmagyny haýyş edip Ruslar ýüz tutupdyr. Ýöne Skobelov ekspedisiýa İngiliz habarçylarynyň adel, Rus habarçylarynyň gatnaşmagyny gadagan edipdir. O'Donovan'ın haýyşy kanatlandyrylmandyr. Diňe şundan soň O'Donovan tekerre ýüz tutmagy mejbur bolupdyr.
tekeler gala goýberer diýen umyt bilen bagyra gelipdir. Öýreti hat ýazyp Magtymur hanyň gala goýbermegini sorapdyr. Emma tekeler dürli bahanalar bilen Rus isarlarynyň gala aralaşmagynyň gaty gorkupdyrlar. O Donovan hem İngiliz habarçysynyň doanyna giren Rus isarly bolaýmasyn diýip gorkun maslahat onu gala goýbermeli diýilýän karara gelipdir. Tarih wagtlar türkmenleriň ýeňilmegini itaat sebäpleriniň biriniň olaryň dünýäden üňe galanlygyndan hiç kimden kömek bolmanlygyndan awaratdygy tasdiklanýar. Eger tekeler İngilizlerden yara kömegini alan bolsadylar, eger olar Ruslara garşy diňe sowuk yara bilen uruşmaly bolmadyk bolsadylar, belki Ruslara galanylmak başartmazdy. Göýektepe uruşuny yaragyň ýeňenligi hemmekşe belli zat. General Tergukasow 1879 ýylyň noýabrynda ahal almaň plan düpdir. Ol kemden öňe süýşmegi, her bir eýlen punktuna berkitme gurmagy nazarda tutupdyr. Tergukasowyň plany boýunça tutuş ahal teke oasyny eýlemek üçin 4 ýyl wagt, 40 milyon manat hem pul gerek bolupdyr. Tergukasowyň bu plany kabul edilmendir. Oasy eýlemek üçin 4 ýyl wagt sarp etmegi uzak görüpdirler. Oňa şeýle tekeler uruşmagy öwrenirler. Ahal ikinji Kawkaza öwürler diýip gorkupdyrlar. Tergukasow Yaraman 1879 ýylyň dekabryna özüniň komanda şurup wezipeden boşadylmagyny haýyş edipdir. Onuň ýerine 21-nji piyada goşun diwiziýasynyň brigada komandiri general Muravyow wagtlyň komandaşy berilipdir. Kawkaz naçarniklary ekspedisiýany geçirmegi Rus-Türk uruşunyna tapawutlaryň şo ýere generallaryň birine tapşyrmagy maslahat beripdirler. Emma hökmürawan imperator Orta Aziýadaky uruş bilen praktik taýdan tanyş bolan general Skobelowy ekspedisiýon atryadyny naçarnik edip bellemegi Kawkaz goşunlarynyň baş komandasyny tapşyrypdyr. 1880-nji ýylyň 12-nji ýanwaryna general Skobelow imperator Aleksandr II bilen uzak wagtlap görüşmüş bolupdyr. Paşa ekspedisiýa üçin goşunyň hem pul çykdyjylarynyň şäkli bolmalygyny aýdypdyr. Ýazgyky döwürde Russiýanyň bu zatlary şäkli garaşlap bilmejekdigini ýatda saklamak gerek. Ýöne goşun sözüň giň manysyny eýer zerur zatlar üçin edilmelidir diýipdir. Ol 1879-njy ýylda hem goşunyna artykmaş adamlaryň köp bolanyny belläpdir. Harbiy minister Graf Milutin general Skobelowy atryadyň sastawyny keditlemegi, goşunlary jemlemegi, ekspedisiýany tiz wagtda geçirip boljakdy, bolmajakdy barada oýlanmagy, ekspedisiýany demir ýolsuz geçirmegiň mümkinligini ýa-da mümkin däldigini aýdynlaşdyrmagy teklip edipdir. 1880-nji ýylyň ýanwarynyň 2-nji ýarymyndan Skobelow baş ştabyň ekspedisiýany gurmak baradaky maslahatyna gatnaşyp başlaýar. Dürli pikirler orta atylýar. Köp adamlar demir ýolsuz hiç ştadyň mümkin däldigini tasdikleýarlar. Skobelow ekspedisiýanyň şoğul utarmagyna diňe demir ýol bilen baglanşdyrmagy ýalňyş gadaplaýar. Ol demir ýoly käbir beýlik serişleri ýaly ikinji derejeli dat hökmüne garapdyr. Ezasan düýe dayanmagy dogry hata edipdir. Goşuny düýe bilen üpsün etmek üçin 13.000 düýe gerek bolupdyr. Düýeleriň ölüm ýitimini nazarda tutsaň, äýtýär üçin ýene 10.000 düýe gerek bolupdyr. Ýöne munça düýeni tapmak aňsat däl eken. Şonuň üçin Skobelow şu wagtdan ýene maňyşlykda şargolar kış ýurduna otur kalary düýe toplamagyň uğruna çykmagy teklip edipdir. Şargolar göçüp başdan soň düýe tapmagyň gaty kyn boljakdygyny, gaty köp wagt talap etjekdigini aýdypdyr. Ol 1880-nji ýylyň 17-nji ýanwaryna general leytenant Oberşewaýadyň hatyna eger düýür wagtyna tapylmasa 1881-nji ýylyň güýdünde tekelere zarba urmak hakda pikir etmegi mümkin däldigini tapdyr. Düýe tapmak meselesi hakykatdan gaty kyn bolýar. Ýomutlaryň etrekden aňyr geçmegi sebäpli derul mukdarda düýe toplamak başa barmaýar. Düýäni Arenburgdan hem Galmostanyň gözlemek meselesi çykýar. Ýagdaý demir ýol gurmak derulun görkezýär. Gazarbada şenni demir ýol çekmek dogry bilinýär. Barlygy 2 aýyň dowamyna demir ýol çekmek bolar diýip hasap edilýär. Skobelow goşuny keşe bilip üpsün etmek, öý bilen üpsün etmek barada hem düýe hakda alad edilişinden pes alad etmendir.
Ol alyk tapany toplamak baradaym köp şäherler görýär. Göktepe galasyna hüjüm başlamadan ozul. Iň bärkidi 1881-nji ýylyň 1-nji ýylyna çenli yeter ýaly adyk jemlemegi gerip edip goýýar. Ekspedisiýanyň uğrajak başlangyç punktunyň Mikhailovsk aýla bolmagy, goşuny agyr suwly üpsin etmek zerurlygyny döredýär. Munyň üçin her gije günnüzi adyndan 10.000 bedre suw berip biljek apresnitel gurmak gerek bolupdyr. Agal owasyny basyp almagyň başga da dürli ýollar teklip edilipdir. Şol teklipleriň biri de agal tekelerini iki tarapdan, Gallarbat hemde Mar tarapdan gysaja almak nazarda turupdyr. Munyň üçin Türkistan hem Orenburg harby okrulary bilen bile hereket etmeli bolupdyr. General-mayor Meyer bolsa, Buhara hem Xiwa hanlygynyň üstü bilen ilki Mar synyrlysy, agal tekeler alaşdyr galar diýen pikir ýönetiripdir. Muny ol iň arzan nüşek variant diýip düşündiripdir. Eger Kasp tarapyndan hüjüm edilenine 20 milyon manat harçlamak gerek bolsa, Meyer'in varianty bary ýogy 7 milyon manata düşekmiş. General-mayor Gulkhovski hem ahaly tekeleriň üstüne iki tarapdan Kaspiýanyň hem Marynyň üstüne hüjüm etmek tarapdary bolupdyr. General-mayor Graf Borch bolsa, Etrek hem Krasnovost tarapdan hüjüm edip, Bamyda birleşmeli hem şo ýerde ornaşmaly diýen teklip orta atypdyr. Ýöne bu plany amala aşyrmak üçin demir ýol gurulmagy zerur bolupdyr. Bu plany amala aşyrmak üçin diňe adyk bilen demir ýoluň gurulşyna 1880-nji ýylda 10-13 milyon manat harç etmeli eken. Bu teklipleriň käbiri soňra nazarda tutulupdyr. Orta atylan köp teklipleriň arasynda Gallarbatda berkişip o ýere Krasnovodskdan demir ýol çekmeli diýen pikiriň üstüne durulýar. Skobelew Gallarbaty, hatda Goşy, Zawy, Gyzyl Çeşmäni, Bamyny eylemezden demir ýol gurup bolmajakdygy hakda pikir bilen ılalaşypdyr. Ýöne ekspedisiýanyň Gallarbatyň alynmagy bilen şäklendirilmegine, soňra demir ýol gurulýança garaşylmagy düýbünden garşy çykypdyr. Ol eger Ruslar Gallarbatda berkişdeler, tekeleriň hökman hüjüme geçecekdigini, olar gyýda terpiklerlerinden soň bolsa, uruşyň kanunyna görä ýeňlen duşmanyň ýygyna düşüp, o nirä gitse şo ýere, ýani Göktepe gitmeli boljakdygyny öňünden görüpdir. Ruslar demir ýol gurmak bilen meşgulanyp, hereketli ýatsalar, tekeler olaryň tyýynyna partiýançylyk uruşyny ýaýbanlandyrlar. Bu bolsa Orta Aziýanyň şertlerine düýbünden ýol berilmese zatdyr diýipdir. Skobelew goşunlaryň top bilip etmek meselesine aýraty ünit beripdir. Ol Orta Aziýalyklaryň topany ähil garaýanlyklaryny beledi eken. Orta Aziýada gan dökmezden ýeňiş kazanmak toplaryň sanyna göskeni proporsionallar diýip bir täkligi taýýar eken. Şonuň üçin ol Göktepe'niň etegine her 1000 goşunyny 10-12 top hasabyndan, adyndan 80-100 top jemlemegi maksat edipdir. Bu maksadyna dol ýetipdir. Skobelew toplardan peýdalanmaň ýollaryny hem iyinçeden öğrenipdir. Ol 1880-nji ýylyň 21-nji aprelinde 3-nji gwardiýa Grenadier artilleriýa brigadynyň komandiri Zinoview ýadan hatyna teke berkitmelerine garşy artilleriýany nähil peýdalanyp boljakdygy hakda sorapdyr. Zinoview şo ýylyň 8-nji maýynda Warşawadan iýeren jogabyny nähil toplary, nähil granatlary, nähil merdiwanlar ulanmaly barada anyk çykydylar, hasaplamalar getirip jogap beripdir. Göktepe galasy gawalyna toplar peýdalanmaň dürli ýollar ulanıpdyrlar. Mysal üçin galadaky öýler gaty gürewdikilen soň, olar topaky kän täsir etmendir. Şonuň üçin hem pirakselin raketalary, kerosinli granatlar ulanıpdyrlar. Gepin gysgasy, Lamakynyň ekspedisiýasynyň şoğusa gutarmagynyň düýüp sebäbi oňa ýeterlik taýýarlyk görülmänigi adaplanıpdyr. Skobelew biýalňyşy gaýtalamadyk üçin eňňe ul taýýarlyk görüpdir. Goşuny uzak wagta ýeter ýaly, azyk, ok ýara bolup şintmek barada. Mallar üçin bol otym taýýarlamak barada ähli zerur şäherli görüpdir. Tekeler täze ekspedisiýanyň gurulýanlygyny, oňa hem general Skobelewň naçalnyk bellenenligini 1880-nji ýylyň aprelinde Heni Skobelew Türkistana gelmän käýişdirler. Bu arada tekelere Göklüň Kertik mollu habar beripdir. O atlaryň Urberdi han diýerken, onuň wekilleri Wepadar han,
Aman Atalyk han, Polat hannagam büznürtdeken. Olaram öldürün meýälim bolanda atlara habar beripdirler. General Skobelowyň ýaşdygyny, köp uruşlara gatnaşanlygyny, Kokant hanyny boýuna gidirendigini, oýnadyr ýaly adam däligini aýdypdyrlar. Bu habar eşden Nurberdi han Adygantda maslahat çağırıpdyr. Ähli iraty Göktepe ýygnama edipdirler. Nurberdi han bir işi Dıkma Serdar bilen Gurbanbat işany tapşyrypdyr. Gala göçmäge göwünemeýänleri garmak üçin olaryň ygtyýaryna 1000 atly perras beripdir. Ýöne gala göçmäge garşy adam bolmandyr. Diňli depen gorama edipdirler. Onu dol gurup gutormak işine girişipdir. Nurberdi han kömek sorap marlylara sapar ýollapdyr. Aprelde Maradan 4000 atly Tejana tarapy urapdyr. Saryklarym kömek bermek üçin atlanypdyrlar. Ýöne Nurberdi hanyň aradan çykmagy bilen köp atlar ütdüler. Tejenine jemlenen marlylar hem ýollaryny ütdüler. Olaryň bir bölegi Horasanyň Zam okrugyna, bir bölegi bolsa Gökgala alamançylyga gidýär. 1880-nji ýylyň 7-nji maýynda Skobelow çekişlere gelipdir. Şo wagtlar Zakaspede 25 urotu, 800'lük, 8 sany at goşulan top, 10 sany at goşulmadyk top bilen bir komanda, jemi 4370 adam, 1786 ýaby, 1439 goşun gatarynaky, 347 hem ýükçü ýaby bar eken. Bir Tergukasow döwründäkiden has ad eken. Skobelow gelenden beýlep goşunlary ok ýaragy, adyk suwluk bilen etmek barada uly işler geçirýär. Şonuň bilen bir wagtda hem ol owasy öwrenmek maksady bilen barlyk ýürüşlerini gurap durupdyr. Kim-kimden öňe süýüşmek bilen bolupdyr. Ödüm baran ýerlerini owaları, ekin meýdanlaryny weýran etmegi, ýakmak buyurupdyr. Netijede Bamy bilen Göktepe aralaryna ähli owary weýran edilip, ähli ekinler otdan geçirilipdir. Bamydan günbatardak orulmadyk ekinleri bolsa, Rus goşunlary orup, adyk tapatlarynyň üstüne olupdyrlar. Ruslar 1880-nji ýylyň sentýabryna Gadlarbada almagy göýüne tutdurlar. 1881-nji ýylyň martyna şenni beýleki güýçler hem Gadlarbada jemlemek eken. 1881-nji ýylyň aprelinde börmäni sentýabrda hem durnalmaly. Diňe şondan soň aňyrlygyna Göktepe gitmeli eken. Emma Skobelow bu plana eýerjek bolup durmandyr. Şartlyk bilen öňe düşüpdir. Eýýän 1880-nji ýylyň 31-nji maýynda Bennetene gelip ornaşypdyr. Goşda Ruslar ekin saklayan ýaşulyny ýetir alpdyrlar. Ol Gadlarbadyň goşun zawyň, Gyzyl çeşmäniň, Bamyň ýylatynyň Ruslaryň sözüni eşitip, bir aýmanyň ozal göçüp gidenliklerini aýdypdyr. Skobelow Hojagaradan Benneteniň üstü bilen artiller üçin ýalňyz gowy ýoluň bardy üçin Bamyny eýlemegi ýüreginde tutdy. Bamynyň eýlenmegi bilen owaz iki bölege bölünipdir. Uruşýan ýerli ýylat galla uraw bilen meşgullanmakdan mahrum bolupdyr. Munyň üstüne hem Bamy Göktepe galasyna Gadlarbada garagynda 50 ýors goly bolupdyr. Bamyda Rus goşunlarynyň öz tyryny tekelerden goramak üçin gowy şertler bar eken. Skobelow Türkmenistana gelenden 34-nji günde Bamy eýlenipdir. Şeýlelikde onuň goşunlarynyň öň atarlary Göktepe'niň 112 ýors golyna gelip, hut şol günüň erte tekeleriň taşlap giden ak ekinlerini arkaýyn ýygnamaga başlapdyrlar. Bu arada goşunlaryň adyk üpçün sürgüni oglandypdyr. Skobelow namanganyň tejribesine daýanyp, zapas şörek biçirip başlapdyr. Ruslar Bamyny eýlenden soň diňli depede maslahat geçirilipdir. Köp adamlar ýylatyň guma tarap şekilmegine ruhsat berilmegini talap edipdirler. Paraçylyk islenler bolupdyr. Ýöne gepe-seper Gurban Alişan, Rahman Merdişan, Magtymul Hannagy öz diýenlerini etdiripdirler. 1879-njy ýyldaky ýeňişleriň salgynyp, galany alyp bolmazokdun tasdiklapdyrlar. Galada galmagy, uruşmagy galanypdyrlar. Göktepe galasy şo wagtlaryň dolu gurulyp gutorulman eken. Ýöne onuň guruluşy gaty gyssyl dowam etdirilipdir. Skobelow goşunyň hereketsiz ýatmagyny ýol bermese zat gata beripdir. Ýene ýöňe süýüşmegini dowam etdiripdir. Ol 1880-nji ýylyň 1-nji ýylyny ýanyna 800 atly, 10 top, 8 raketa stanogyny alyp, Göktepe'ni barlap görmek üçin ýürüýe çykypdyr. Börmede arsmanly bolupdyr. 5-nji ýylyny bolda Göktepe galasyndan 12 ýorslukda ýerleşýän Ýegen Matyr galasyny eýlepdir.
Mayor Vereshchagini ýanynyň 70 adam bilen bir ýerde galdyrdylar. Oňa galany goramagy taýýar etmek tapşyrdylar. Öýle bolsa, beýle koşunlary bilen Göktepeň barlamagy edipdir. Tekeler Skobelowň öňünden köp atly hem piýada goşun çykardylar. Olara deper getirip bilmendirler. Skobelow gije sagat 4-üň ýaryna Sekiriýaby ýaňalanyň alkymyna giripdir. Sagat 4-de diňli depäni topu tutup başlapdyrlar. Toply, udagat ýan kämil ýaraly goşun bilen tekeleriň güýjden gelmendir. Piýada goşun hem atly goşunyň ruslaryň ok geterine baryp bilmendir. Ruslar nirä gitseler, udak aralykdan olaryň ýygyny düşüp görmekden başga şäher galmandyr. Skobelowň ýetgi çekmeýänini ýaly agşam ýene ýegen matyr galasyna duranyp gelipdir. Durun bilen ýegen matyr galasynyň aralygyna başga goşun ýokdugyny göz ýetiren dykmaterdar. 6-njy ýurly gize ruslaryň üstüne çolmakçy bolupdyr. Tekeler rus goşunlarynyň tyýyryna aýlanypdyrlar. Garry käril galany eýlepdirler. Ruslaryň ýere çekiljek ýoluny kesmek üçin dykma serdar, Gulbatyr serdary 600 atly urudypdyr. Dykma serdar eýlejek punktlaryny eýlenden soň gala habar beripdir. Piýada goşuny 2 kolon edip sürmegi buýrupdyr. Bir kolonna Ýögöldürdi serdaryň başdanlygyna gum tarapdan, ikinji kolonna Nurmuhammed serdaryň ýolbaşçylygyna dağ tarapdan hereket edipdir. Gum tarapdan gelýänler barmaly ýerine ýol wagtyna barypdyr. Dağ tarapdan gelýänler bolsa ruhlaryň saklygyny surap aňryk hereket edip bilmendirler. Ondan dykma serdar öz atlylary hem Ýögöldürdi serdaryň piýada goşuny bilen rus goşunlarynyň 50 adım golyna barýar. Ýöne dağ tarapdan gelmelere gelenok, gum tarapdan gelmelerim köpsi gorkup ýydaýdy. Rus lageri şeýle ümsünlik bolandyň. Dykma serdarym şozmagy ýürek edip bilmeýär. Aslında da diňli depedäki hanlar güýçlerini ýitirmejek bolup barýar, 2000 piýada goşuny berenekenler. Şo gije tekeler hüjüm eder öýdüp, ruslaryň bisak gorkutdurlar. Mayor Vereshchagin tekeleň duýdansyz çolmagyny öňüne almak üçin giden meýdanyň baglaryny sapdyryp, galanyň daş töweregini ýalady meýdan edip goýupdyr. Soldatlara seslerini çykarman hüjüme garaşmak buýrulypdyr. Soňdyk materdar öýlerini gaty goly baranlygyny, ýöne rus goşunlarynyň şeýle ünsümlüginden heder edip, dökülip bilmeýänliklerini, eger şo wagtlar ruslar tarapyndan ýekece tüpeň tereşdiýse, gurrunly sozy ekenliklerini gurrun görenmiş. Eger şo gize tekeler köpçüliklerini dökülen bolsalar, olaryň az sany rus goşunlaryny manzarada taşlaýmak mümkin eken. Rus goşunlarynyň ýegen batyr galasyny eýlen güni Göktepe Mardan Berkeli hanyň başdanlygyna 800 atly gelipdir. Saryklardanam Legan hanyň ýolbaşçylygyna 150 atly gelipdir. Orran fegoşa gatnaşypdyr. Gardikov hem Splatbov hem şeýle belki Lehenhandır. 6-njy ýurly tekeler käm diýen çekmendir. Ölü hem ýaraly 45 adam ýitiripdirler. Mardan gelenler 5, sarykly hem 2 adam ýitiripdirler. Ýöne 7-nji ýurly Arsmana tarap ýere çekilýän rus goşunlarynyň ýydarlarlaryny türkmenler 200 adam ýitiripdir. Ahalyň belli adamlarynyň Beherdenli Hudaýarhan, Börmeli Allah Nur bilen Nefes Karabillah Mardan gelen Berkeli han öpdir. Gardikov şeýle ýazýar. Belki Nefes Garabally ýa-da Nefes Garabeladyr. Nefes Garabalak bolmagy mümkin awtor. Göktepe galasynyň gurulşy diňe Skobelowň 6-njy ýurly şoşunyň öň ýanyna dolup oturlypdyr. Göktepe galasyny öwrenmek üçin ruslar telim gerek barlyk geçirip, galanyň planyny telim gerek çekipdirler. Ýetirlikden gaçan rus soldaty Petriň maglumatlary esasynda galanyň işiniň hem takmini plany çekilipdir. Ýöne galanyň instrumental takyk ölçegi 1881-nji ýylga geçirilipdir. Gardikov Türkmenistanyna bolan uruş diýen kitabyna gala hakda 2 ýerde maglumat berýär. Ol ilki göz şeni bilen geçirilen ölçegler sarylanyp şeýleýär. Aýgatly hüjüme geçiljek döwre şenini biziň duşman gala hakdaky maglumatlar şonuň ýarly. Diňli depe daşyna diýwar çekilen 4 buruşlukdan ibaret. Onuň taraplarynyň uzunlygy ab 366 sajen 3 arsyn ýa-da 2,113 metr. SD 294 sajen, BD bilen AES'in her gaýry 600 sajen. AES'den beýlek taraplaryň hemme gönüslik formasynda bolup, diňe AES'in ortasy galanyň içine halka şeklinde çala ýigiripdir.
1879-njy ýylda diňe este ganaty burşundan başlap suwly ýawa şenni gurulypdyr. Burşun goraýynyň açyk giňişlik bar. Tutuş diýwar köýneken, käbir ýerler ýykylypdyr, galanyň iç ýüzünde garym ýok. 1879-njy 1880-nji ýyllaryň gaşynda Diňlidepe'de hiç kim ýaşamandyr. 1880-nji ýylyň maýynda bir bamyň eýlemi üçin Duğulu olumdan çıkıp uğranımızda tutuş ovasyň ýylaty Diňlidepe ýygnanypdyr we ýyl aýyna şen berkitme gurup gutorylypdyr. Diwarlary bolsa çylgyda görkelden derejä ýeterilipdir. Galanyň diwarlary 2 sajana şenli beýiklikdäki ýüşürlen gumduny barat. Onuň galynlygy düýbünne 5 sajana şenli, ýokardyna 2,5 sajana ýetýär. Ýüşürlen gumyň daşyna toýun pagta giydirilipdir. Diwaryň üstüne onun 2 erňeginden beýikligi 2 arşyn palçyk diwarjyk gallanypdyr. Arşyn 0,174 metr, werşok 4,14 cm. Daşky diwarjygyň galynlygy 1,125 arşyn, içki diwarjygyňky 1 arşyn. Daşky diwarjykda her arşyn ýarymdan tüpeň atmak üçin 3 werşokdan ibarat gözary ýatylypdyr. Diwaryň iç ýüzüne ýokary çykmak üçin gaty ýygy-ýygydan baskançak ýatylypdyr. Öýdem ol ýapyt baskançaklar bir adam geçer ýarylyp ýatylypdyr. Galanyň daş ýüzündäki garym tutuş diwaryň daşyna aýlanýar. Garymyň şuňlugy hemme ýerde deňdel. A burşunna hem umuman A, S we S taraplaryna 2 sajany ýetýär. A, B tarapyna aýratynam B burşuna goly ýerlerde 1 sajany ýetýär. B, S tarapyna bolsa 1den 2 sajany şenli ýetýär. Garymyň ýokary erňekleriniň giňligi 2,5 sajan. Garymyň içki hem daşky raýyşlar kert. Garymyň raýyşlary ýykylma diýal baskançak ýa-da aýmynça ýatylmandyr. Diwaryň hem daşky garymyň raýyşy çala eňit bolup gidýär. Galanyň iç ýüzündäki garymyň giňligi 7 sajan, şuňlugy bolsa 1 sajandan 2 sajana çenli. İçki garym galanyň diwarlaryny bejermek, galňatmak hem beýgertmek üçin 1880-nji ýylyň baharyna galypdyr. Galanyň doku skalgasy bar. Olaryň giňligi köplen şerde 2 sajandan 2,5 sajana çenli. Skalgalaryň garaşyna garymyň daşky erňeginden 6 ýadymlykda 1 arşyn galynlykda, 3 arşyn beýiklikde, uýundagy skalganyň giňliginden has artygyrak palçyk diwar bar. Skalgalaryň derwesi ýok. Garymyň üstüne köpür gurulmandyr. Diňe her skalganyň garaşyna 1,5dan 2 arşyna çenli ýyňlikde böget goýulypdyr. Diňe skalgalaryň birindäki böget top arkaýyn geçip bir ýaly giňlikde goýulypdyr. Galanyň içki garymyndaky bögetler daşky garymynkydan giň. Galanyň içi käte çala oýtoňrak ýerler bolan düzlük meýdan, A hem S burçlaryň töweregi bir näme alaňrak. Diňlidepe A, B hem A, S taraplardan 100 sajanlykda ýerleşýär. Onuň beýikligi 10 sajany ýetýär. Depeýanyň üstünde daş töweregi garamly top bar. Galanyň içi maşgalanyň okdan goranmak üçin başly barat gazylan çuň tümlerden dogry. Diňlepeden 100 sajan güne tarakda. Her tarapy 26 sajan bolan iňe dördül gala bar. Onuň palçykdan hem daşdan talan diwarlaryň beýikligi 2 sajany, galanyňlygy 1 arşyna ýetýär. Onu gözarlyk hem galanyň üstüne çykmak üçin ýörüte skalgalary ýok. Galanyň iňligi arşyn ýarym bolan agaç derwesi bar. Galanyň daşyna ýalpak garym çekilipdir. Gala tekir ýapdan suw gelýär. Ýabyň 2 goly bar. Olaryň ikisi hem diňlepeden aňyrlygyna çykyp gidýär. Olaryň suwuny aňsatlyk bilen sowmak boljak. 1880-nji ýylyň baharyna galanyň ýylaty B burçunyň goýundaky oýtoňrak ýerde, diametri 1 sajandan artygyrak, ýapyt aýmançasy bolan guýgalypdyr. Guýdan içmäge ýaramly suw çykypdyr. Soňra Gradekov 1881-nji ýylda instrumental ölçeği hatyny alynan has takik maglumatlar getirýär. Diňlidepe näme dogry, süýnmek formudaky 4 burçluk gala. Taraplaryň uýunyny gün matar ganaty 675 sajan, demirgalyk ganaty 420 sajan, günnögur ganaty 720 sajan, günorta ganaty hem 240 sajan. Tutuş perimetri daş töwereginiň uýunyny 4 wörst 55 sajan. Wörst 1,16 kilometr. Fut
30,42 santimetr. Demirgazak ganatyna 3, günmatar ganatyna 9, günorta ganatyna 1, günnowar ganatyna 8 skalgaty bar. Käbir skalgalar daş ýönünden ullokan yarım aýlaw gasy bilen penalanypdyr. Bu orta daşky garamy, gapdalyn goramaga mümkinçilik berýär. Skalgalaryň giňligi 1 sajanyň 2 sajanyň çenni. Daşky garamyň suňurlugy 6 futdan 9 futa çenni. Onuň daşky erňegine baskan çaklar hem aýmansary ýatarypdyr. Garamyň giňligi 12 futdan 17 futa çenni. Daşyna palçykdan paýda geýdirilip, gum üýşürilip ýataran galanyň diwary garamyň düýbünden başlanýar we beýikli 14 futa ýetýär. Galanyň diwarynyň aňry ýüzünde bir giden çukurlukdan awarat içki garym bar. Onuň ölçegi daşky garym bilen barabar diýenýär. Diwaryň galynlygy düýbünde 5 sajany, ýokardan bolsa 3 sajanyň 4 sajany çenni ýetýär. Ödem hemme ýerde diýenýär, uçoklu ýetip duran içki hem daşky aýmansary bilen jäklenipdir. İçki aýmansalar düşman galanyň içine kürtäp, uran pırtotuny feýdalanmak üçin ýatarypdyr. Eger orta ýa galalaryna bolşýar, düşman gala arlaşan pırtotuny dowamly goranmak üçin ýetlenen şol aýmansalarda gödarlar goýupdyr. Diňli depäniň içi tekil meydan. Onuň demirgazak günmatar bolşuny 7 sajen beýiklikdäki gumdan galdyran depe bar. Depeden bir näme gün otarakdy, kiçijik gala bar. Galanyň demirgazak günnogor bolşuny bol füýüzi tuguly guýrugadypdyr. Soňra Gradekowyň bemaglumatlaryny Kuropatkin hem Türkmenistanyň batyryp alynmagy diýen kitabyna şo duruşuna diýenýär gaýtarýar. Galanyň içine ýygnanan ilatyň we öýleriň sany barada Rus harby işgärleri dörli döwürlerde degişli dörlüçe maglumatlar getirýärler. Gradekow bir ýerde galanyň içi öýlerden doludy. Olaryň sany 13.000 ýetýärdi. Öýleriň arasynda demirgazakdan günorta tarap giň ýol goýulypdyr diýip ýazýar. Başga bir ýerde galadaky öýleriň satmaryň sanynyň 15.000 bolýdy gaýdýar. Ýene bir ýerde galadaky ilatyň 14.000 öýlüdigini ýazýar. Her öý başyna 5 adamdan hasap edip, galadaky ilatyň sanyny aýarladyr çağalarly birlikde 70.000 hasaplaýar. Yara götürmäge ukuyuply adamlary 14.000 hasaplaýar. Ýöne ol gala göçüp gelýän maşgalaryň sanynyň köpelýändigini, şonuň şeýle diňli depäniň ähli ilatynyň 100.000 dönem geçecekdigini ýazýar. Mardan gelen adamlarla birlikde yara götürmäge ukuyuply adamlaryň sanyny bolsa 25-30.000 ýetirýär. Başga bir ýerde bolsa, galadaky erkek adamlaryň sanyny 12.000 hasaplaýar. Skobelowň 1880-nji ýylyň 6-njy ýylyndaky şol wagtynda galada 18.000 maşgalanyň 25.000 çenni goraýjynyň bolunuta teklenýär. Göktepe galasynyň tekelerin sanyny hem ýaralanyşy barada Gradekow şeýleýär. Göktepe'däki goraýjylaryň sany 30.000 çennidi. Olardan atly goşun 10.000 çennidi. Galada ýaşaýan ähli ilatyň sany bolsa 45.000 ýetýärdi. Goraýjylaryň 5.000 goly tüpeň bardy. Olardan 600 tir atýan tüpeňdi. 6 funt kaliberli bir mis top we 2 tane stanokly şoýun zemburek bardy. Soğuk yarag, kılıç kem naýda goraýjylaryň hemmesinde bardy. Spolat bow Göktepe 25 maşgalanyň ýygnanyny, marallary, çargolary, alilleri hasap etseň, galada 35-40.000 adam bolununy ýazýar. We NG diýilip gol çekilen bir şeýle ýazýar. Diňli depäni goramy üçin atryadyň üstüne geçip gaýdan oglarynyň ähli ilaty, aýallar we şagalary, emlek we ady bilen şo ýere ýygnanypdy. Olaryň umum sany 30.000 ýetýärdi. Biz bu sany owany kvadrat sajany hasabyndaky meýdana paýlasak, onuň tutýan meýdanyň her 4 kvadrat sajanyny 3 adam uly düşýänini bileriz. Şunu hasap sonunda owanyň öýden kynlygy baradaky netije gelmek mümkin. Eger ilatyň umum sanynyň aýallardan awarat ýarpysyny aýyrsak, galan ýarpysynyň garrylardan şagalara düşýän 4-den bir bölüni aýyrsak, alın 7500 sanymy galanyň goraýjy uly adamlaryň takmiran sanyny diýär. Ýöne galanyň goraýjylaryň hakyky sany has köpdi. Tebäbi sögüşleri diňe 16-17 ýaşda ýetkinjeklerde hatda aýallar gatnaşýardy. Başga bir ýerde WNG şeýle ýazýar.
Obanyň ýylatynyň mumsany 45.000 diýip hesaplanýardy. Olardan 20.000 tögeş etkerdi. Geçen ýyl bolşy ýaly tögeşleri hatda 14-15 ýaşly çağırlar matnaşýardy. Galanyň ýylatynyň 45.000 töweregi bolanlygy. Uruşmaga okuyuply adamlaryň 20-25.000 adam bolanlygy. Uruşa hatda 14-15 ýaşly çağırlaryň hem gatnaşanlygy başga da köp çeşmeler galýar. Skoberowyň 1880-nji ýylyň 6-njy ýulundaky soňundan soň galadaky ýagdaýlar hasylşyrlaşýar. Taşmalar bilen begiler galany taşlap gumy göçmegi talap etdiler. Wekiller bilen bagyşy daşaýaklar bolsa, uruşmagyň tarapyna durupdurlar. Bir ýagdaý Magtymul hanyň täsirini belli köli gowşadypdyr. Ýöretim maslaga çağırlypdyr. 4 hanlyk döräpdir. Daşary meselelerde Magtymul hana sarpa goýuldy. Ol ýyl ýüzüne ähli tekäniň hany hadaplandy. Içki meseleleri her tiren öz çözmer edipdir. Wekillere Magtymul han, taşmadlara Mehmet Ulu han, beglere Ural Mehmet han, bagyşy daşaýagy Hedret Ulu han saýlandypdyr. Taşmalar göçmellip ayaklayıp durun hoňlar. Uruşmagyň tarapdary Mehmet Ulu han, dykma serdarly Gurbanmat işganyny zor salmagy netijesinde han saýlandypdyr. Her han öýe tiresine başdonlyk edipdir. Her han galanyň öýe tires tarapynyň salynan ganatyny gorapdyr. Her han öýe tiresiniň galadan göçüp gitmeli üçin jogap beripdir. Ýurt üçin şeýle agyr purdutdy. İl hanlary bilen arany bozmadyk üçin parslaryň üstüne alamana gitmezlik karar edipdir. Allah berde şeyhtan, şükür helillen, mahıttan hem garagandan avarat hormatly wekilleri berliýär. Sparat bu şeýle belki garaganlar. Olar uruhnut döwleden şu kıyın purdutda şolmadyk gajetdirler. Öýlerin hem yekelikde de alaman etmejekdiklerini söz berdiler. Wekiller ruhunu döwle Tehrandan jogap alýança, maşatda 9 urtdylar. Ruhunu döwle Tehrandan jogap alyp teki wekillerine, şahyň ähli ilhanlara, ahal bilen il bolmagy buýranyny aýdypdyr. Öýdem tekeler tarapyndan hem yekeje de alamanyň bolmadygyny talap edipdir. Şondan soň tekeler Eýrana arkaýyn gidipdirler. Guruşun peşeň zatyn alypdyrlar. Iki ýedek däre alypdyrlar. Maşada giden hormatly wekiller İngiliz agent Abbas Han bilen duşupdyrlar. Gredikowyň tasdiklamagyna görä tekeler İngilizlere jandaryndan mandylar. Hindistanyň Ermeni feodagary bolup gelen İngiliz polkownigy Stuart hem, kapitanlar Geyl Butler hem tekeler bilen gatnaşyp bilmändiler. Tekeler İngiliz adam bolup ruslar öz aralaryna aralaşyp ödüp gorkupdyrlar. Şonuň şeýle tekelerdiň Abbas Hany anypdyrlar. Täbärinizden ol musulman bolupdyr. İkinciden onu tutuş maşatdan apdyr. Üçüncüden maşada gelýän adamlar onu İngiliz hökümetiniň adamy, İngiliz konsul hökümine tanapdyrlar. Ol İngilizleriň tekelere goşun kömegini berjegini aýdypdyr. Ýöne tekeler İngilizlerden Abbas Hanyň şo gedek Magtymul hana sowgat ýeberen dürbüsünden hem revolverinden başga hiç şeýle kömek almandylar. Tekeler ruslaryň Eýrandan alyk çekýänliklerini bilipdirler. Olaryň skladlaryň nirediğini hem bilipdirler. Olar ruslaryň alyk skladlaryny talap biljek ekendir. Ýöne Eýrany öýjükdirmejek bolup, ne Eýrandan alyk çekýän rus kerwenlerine piýatkal beripdirler, ne alyk skladlaryny talapdyrlar. Tekelerde ruslaryň güýji hakda anyk maglumat bolmandyr. Dürle myşmyşlar ýaýrapdyr. Göýöklöňler we rus goşunlaryna hyzmat edýän jigitler ruslaryň 100 topunyň bardyny habar beripdirler. Dykma serdar bolsa, özüniň diňe 10 top görenligini, ýöne olaryň gaty şalt atýanlygyny, şonuň şeýle 100 top mukady edýänini tasdiklapdyr. Ýöne onuň bu maglumatyna inanmandylar. Şeýlede bolsa tekeler köp wagtlap Skobelewň bar güýji, onuň 6-njy ýullaryk soýuşyna gatnaşan goşundan ibaretdir diýip gelipdirler. We bir ýagdaý olaryň ruslara garşy uruşmagy ýüregini döwmeginde belli derejede rol oýnapdyr. 1880-nji ýylyň 30-njy ýulunda tekeler 4000 piýada goşun bolup hüjüme çykýarlar. 600 sany marly hem saryk atlydy da olara goşulýar. Piýada goşun 2 bölege bölünipdir. Bir bölegini Hedret Ulu han bilen Ögöldürdi han serdarlyk edipdir. Bu bölegiň öňüne bendesini almak gerek edi goýulypdyr. Ikinji bölegi Gurbanmat işan bilen Ural Mehmet han serdarlyk edipdir. Bu toparyň gerepeti bamy bilen bendesiniň aralygyndaky telegraf aratmaşygyny bozmakdan,
Bama solup, o yerdäki garnizonu ýok etmekden, o yerdäki toplary ele salmakdan ibaret bolupdyr. Dıkmaterdaryň atlyları hojogalan almaly eken. Atlylaryň bir bölegi bolsa, Bama sozok piýada oşuna kömek etmeli eken. Ýöne piýadalar Ruslar ýene Göktepe sozokmuş diýen habar eşdip, çağalaryň goramy üçin ýygyna gala gaýdypdyrlar. Dıkmaterdar öz atlylary bilen hojogala sozupdyr. Ýöne onu alyp bilmändir. Deňe mal sürüp gaýdypdyr. Awgustyň ahyrlaryna Ruslar jantylaryň üstüne Göktepe'däki tekeleriň Ruslaryň üstüne çolmak üçin uly taýýarlyk görýän deşipdirler. 3 sentýabrda bolsa, jantylar 600 atlydan, 600 piýadadan ibaret toparyň Mikhailov liniýasyna ýetmek üçin uranyny habar etdiler. Munun başga da Ömür Serdar Batygyň, Gulbatyr Serdaryň toparlary Bennesene, Hojogala tarap hereket etdiler. Emma olar üstünlük kazanıp bilmändirler. Garadekowyň tasdiklamagyna görä, tekeler her gezekki çakmaşykda Ruslardan 5-6 hesse köp ýetki çekipdirler. Tekeleriň 14 sentýabrda Gazanjyga eden şoluşam şowda oturupdyr. Şonda 10 sentýabrda Göktepe'den çykan tekeleriň hemmesi 1000 adamdan känler eken. Özüm ýetasan Göktepe bilen Bama aralygyna obalaryň adamlar eken. Tekeler Ruslaryň üstüne şolup üstünlük kazanıp bilmän soňlar. Ýetasy ünsüni kergün taýlamagy, Göktepe arasyna göçüp gelmekden, Ruslara garşy uruşmakdan ýüz döndüren nohurlar taýlamagy berdiler. Dıkmaterdar nohury goýran etmäge, ýylatyny bolsa dogry bilen Göktepe göçürip getirmäge kadam edipdir. Ýöne Ruslar nohurlary wagtynda kömek etişipdir. Tekeler ýeketäk ýa-da kiçik toparlar bolup giýjelerini Ruslaryň üstüne duýdanly soýup durupdyrlar. Olar gılıçlaryny ağızlaryna alyp ýalaňaç gelýär ekenler. Rus soldatlaryň üstüne gapyl basyp öldürýär hem yaranalýar ekenler. Ýöne olar beýle batyr hereketler üçin köplen janlardan geçmeli bolupdyr. Ruslaryň az kemýoňy hüýşmegi, olara garşy şoluşlaryň şowsuzlyk bilen guturup durmagy, galany gorejleri ruhdan gaçyryp başlapdyr. Marallar ruhdan nüşüp, ýydaryna gaýdypdyrlar. Göktepe arasyny taşlap gitmeli diýen adamlar barha köpelipdir. Mara, Faragyta, Xiwa, Eýrany göçmegi gurrun edipdir. Hatda tekeleriň bir bölegi galany taşlap gidipdir. Kuropatkynyň tasdiklamagyna görä oktýabr aýyna 1000 öýle tejene, 1500 öýli mara göçüpdir. Oktýabr aýyna 4 han ýürüte maslahat geçirmäge, ýylatyň galadan göçüp gitmeli üçin Gatyberg şäherine görmäge mejbur bolupdyr. Göçýänler haklamak üçin 200 atly berilipdir. Olary galadan gaçyp gidenler zorluk bilen ýygyna gaýtaryp getirmäge, olaryň emlägini öýlerine alma huk berilipdir. Maslahat galada galmaly hem goranmagy karar edipdir. Onda ekin ekmek üçin yer sürmelimi dälmi diýen meselede heredipdir. Gapma garşylykly pikirler orta atylypdyr. Ýöne maşatdan Abbas Hanyň inglisleriň kömek berjekdigine umyt döredip ýazan hatynyň okulmagy bu meseleniň oňun çözülmegine sebäp bolupdyr. Göktepe bilen Gäwurs aralygyna hemme ýerde ekin ekilipdir. Goranma puto ýüregine düwen tekeler, Gurbanmat işany kömek soramy üçin maraý beripdirler. Olar kömek sorap Higo hanyny hat ýollapdyrlar. Seyit Muhammed Rahim han tekeleriň hatyny Amderiýa bölüminiň naşaryny polkownik Groten gelmi berýär. Groten gelim hana tekelere Skobelwň gaharyny getirmän, ak paşanyň rehimdaryna boyun sýnmagy maslahat bermek tapşyrypdyr. Han şeýle hem edipdir. Tekeler kömek sorap Higo ýumutlaryny ýüz tutdurlar. Ýöne olar Higo hany bilen kömek berjek bolýanymyzy bilinmädine bu hakda Ruslara habar berer. Olaram bilen öýmez başymyza ýumrar diýip Ruslardan huwatyr edýänliklerini aýdypdyrlar. Käbi hojany tekeler Bijnurt hany Ýar Mehmet hanyň ýanyna kömek soramagy beripdirler. Ýar Mehmet han diňe tekeleriň 4 hanyň biri gelse resmi jogap berjekdigini aýdypdyr. Resmi däl suratda bolsa, ýa Ruslar bilen ýaraşmagy, ýa-da gaçyp gitmegi maslahat berýän, ýogsa baryňy gyrlarsyňyz diýip jogap beripdir. Aşgabat bilen Göktepe'niň garşysyna ýaşaýan Şuja ud-Döwle wagtdan peýdalanmagy, tekeleriň baryny taýlama ýüründüpdir. Pöwrügäniň üstünden uly alaman etmek şurtdur. Munyň üçin 1500 atly, 2000 hem piýada goşun toplapdyr. Ýöne Skobelov oktýabr aýyna tekeleriň göçmäge bolan meýiliniň artýanyny bilip, olary göçüp gider edip gorkupdyr. Şonuň üçin bu wagt tekeleriň üstüne alaman etmeň wagty dälip, Ruslaryň eýranyna kökeli Zinowiýoň üstünden Şuja ud-Döwleniň alamana gitmegini goýgorn etdiripdir. Hakykatdan hem tekeleriň galany taşlap gitmek meselesi Ruslary hem olaryň özünden pes beýinzir etmändir.
Olar tekeler gösüp gider öýüp gat gorkupdurlar. Sebäbi urustlaryň ähli plany puza sıkarmak howpundalypdyr. Ulus koşunlarynyň 1879-njy ýylda Göktepe galasynyň etegine yeňilişe tede war bolmagy, olaň ýagdaýyny uly täsir edipdir. Ulus koşunlarynyň yeňilmezlik hakdaky pikiriň düýbüne paltorypdyr. Adamlaryň aňyna hus şeýle pikiriň putu ornaşanyny sebäpli, uruslar azazyk koşun bilen bütün Türkistanyny asudury saklap gelipdirler. Şonuň üçin Skobelov paraçylykly ýol bilen näçe territoriýa eýlentedi. Rus koşunlarynyň abryn dikeldip bilmez diýip hasap edipdir. Tekelere berk jyda bermegi, rehimsizlik bilen gyrmagy ýüregini dupdyr. Tekeleriň Göktepe garasyna ýygnanmagy bolsa, muňa iňen amatly şert öredipdir. Olar bir darbada derbi dagyny etmäge mümkinçilik beripdir. İkinci tarapdan bolsa general Kuropatkin'in tasdikleşine göre tekelerin mara ýa-da tejene çekilmegi uruş möhretini uzaltmak, Türkmenistanyň ikinji Kavkaza öwürülmek howpundalypdyr. Şonuň üçin Skobelov tekeler galadan giderler edip gaty gorkupdyr. Olaryň gitmedligi üçin elinden gelen äli şäherleri görüpdir. Ol şuje u döwläniň alamanyny hem şu sebäpleri göre goýgan etdiripdir. Skobelov Göktepe garasynyň alınmagyna tutuş owasyň boyun egdermek hökmüne garapdyr. Şondan soň tekeleriň garşylyk görkezmäge moral güýç tapmajakdygyny bilipdir. Göktepe bilen Gägurs aralygyna ilatyň ýer sürüp ekin ekmäge başlamagy, ruslar bir näme arkaýynlaşdyrypdyr. Olar bu tekeleriň galany taşlap gitmek niyeti ýok diýen manada düşündirler. Noýabryň ortalaryna Göktepe galasyna hüjüme gatnaşjak goşun atryadlary Bama gelip başlapdyr. Bamadan çykyp hüjüme gitmeli etaat güýçleriň birinji kolonnasy 26-njy noýabrda şo ýere jemlenipdir. Ol kolonna 26 rotadan, 3,5 ýüzlükden, 67 topdan bar eken. Birinji kolonna Bamdan çykanyň soňra hem bir goşunyň jemlenmegi dowam edipdir. 30-njy noýabrda Rus goşunlary Göktepeden 12 ýorçlukda ýerleşýän Ýegenmatyr galasyna peýda bolupdurlar. 1-nji dekabrda bir ýerde 2000 adam 15 günlük adyk bilejem bolupdyr. Atryadyň 70.000 patrony, dürli toplar üçin 6.704 snaryady, 2000 sany sapyor guraly bar eken. Ruslar Ýegenmatyr galasyna eýlenlerden soň 6 aýyň dowamyny olaryň daýanç punkty bolup hyzmat eden Bamy, öz harby strategik hem söwüş ähmiýetini ýitiripdir. Skobelov kim-kimden ýaly güýçlerini Ýegenmatyr galasy jemläp başlapdyr. Skobelowyň goşunlarynyň Ýegenmatyr galasyny eýlemegi şeýle bir garaşlymyk ýagdaý bolupdyr. Hatda tekeler goýun türlerini hem ýakıtmaga ýetişmändiler. Ruslar müňläp dowar boljalypdyrlar. Ýegenmatyr galasyndan hüjüme geçilmeli intendant, artilleriýa hem gospital ferişteleriň jemlenmegine bagly bolupdyr. Skobelov Ýegenmatyr galasyndan aýgytly hüjüme 4.000 piýada goşun, 47 top, 9 sany ýüzlük kazak, 2 eskadron dragun, goşunlar üçin 2 aýlyk adyk. Her bir tüpeňe 3 ýyl ok, her bir topa 3 komplekt snaryad toplanandan, o 4-nji gospitalyň bir bölümi getirilen soň başlamagy ýüregini dupdyr. Şonuň üçin Ýegenmatyr galasyna goşunlaryň jemlenmegi bilen bir wagtda bir ýere Bamydan adyk taşamak işem dowam etdirilipdir. Ruslar Ýegenmatyr galasyny eýlenlerden soň tekeler olar ýüzüniň uğruna hüjüme geçerler edipdirler. Ýöne olar hüjüme geçmeýän soň 1-nji dekabrda öýler hüjüme geçipdirler. Atışykdan soň agşam ýene galada olandylar. 4-nji dekabrda Rus goşunlary galanyň hem onuň töwerekleriniň topografiýasyny öwrenmek üçin hüjüme geçipdirler. Tekeler bilen bolan saklanışykda 4 adam ölüpdir, 19 adam ýaralandyr. Agşam Rus goşunlary ýerlerine gaýdanyna, tekeler olaryň ýerine düşüpdirler. Ýöne şo wagt aý tutulypdyr, tekeler ýerlerine gaýdypdyrlar. Ruslaryň Ýegenmatyr galasyna ornaşyp ýalyşyny barlyk hüjümlerini geçirip durmagy, tekeleri ýyňjylypdan gaçyrypdyr. Dekabrın 12-sinden 13-üne geçilýän gize goňurlylaryň galanyň daşyny ýerleşýän müň maşgalaty Nurkalawyň baştonlugyna guma geçipdir. Gradekov Nurkelaw diýip ýazýar, belki Nurkelewdir. 18-nji dekabrda Ruslar baş barlygy generalnaya Rekov Nasirovko hüjümini geçiripdirler. Oňa generalnaya diýilmegin sebäbi 4 sany general Skobelov, Gardekov, Petrusevich hem Annenkov gatnaşypdyr. Şonda general Annenkov ýaňalanyň ýanyna golundan saly zerlenipdir. Ýaňala Ruslar hem tekeler hem uly ähmiýet beripdirler. Skobelowyň oňa uly üns bermeginiň sebäbi o ýerden
germawa ýol açmak mümkin eken. Munun başga dol tekeriýabyň uğruna yerleşipdir. Obanyň eýlenme boýla suw mesele çözülipdir. Tekeler bolsa uruslaryň ýaňala zor salýanyny görüp, olar muny galanyň suwuny sowjak bolup edýändir öýdüpdirler. Ýaňalan tysma Mehmet Ulhan 2000 piyada goşun bilen gorapdyr. İlk o ýerde dykma terdaryň atlylarym bar eken. Ýöne soňra ol atlylaryny gala geçiripdir. Galadan bolsa ýaňalany goramak üçin ýene 2000 piyada nöker alypdyr. Ýöne olar bilen ulak gidip bilmändir. Mehmet Ulhan ýaňalan taşlapdyr. Dykma terdary bolsa urus artilleriýasy ýygyny aýtmaga mejbur edipdir. Ýaňala goranyna Mehmet Ulhanam bar eken. U ekillere terdar edipdir. 20 dekabrda ýaňalanyň uruslar tarapyndan eýlenmegi tekeleri gaty gorkudypdyr. Olar uly maslahat geçiripdirler. Hemmek şu uruslar suwsuz galar diýen pikirdeken. Şonuň üçin olar gastagyl hurutda guýgalyp başlapdyrlar. Olar uruslaryň suw sowmak barada pikir etmeýänini görýetirýän şäher 11 tany guýgalypdyrlar. Soň gorku gasypdyr hem guýgalmak bedilipdir. 21 dekabrda ýaňalanyň alan günüň ertesi mara kömek sorap giden Gurbanbat Işan 2000 atly alyp gelipdir. Mardan ýerine atlylara Gazar Topalhan serdar gedipdir. Şoň uruslaryň lageri Deňillepeden 200 sajyn arykdyken. Uruslar eýlen ýerlerine garym galyp urnaşypdyrlar. Tekeler olar ilkinji parallellen hüjümi başlar edipdirler. Emma uruslar gala hüjüm etme howlukmandyrlar. Hem söwüş bilen barlyk geçiripdirler. Galany onuň töweregini öwrenmeklerini dowam etdiripdirler. Hem galany gabamak niyeti bilen keseligine, dikligine garymlar galyp öňe tüýşmeklerini dowam etdiripdirler. 22 dekabrda söwüş bilen geçiren barlyklarynyň soň Ruslar Göýektepe garasynyň onuň günorta günnäger burçundan hüjüm etmek amatly netije gelipdirler. Sebäbi burç beýleki burçlardan ýiteken. Bu orta galanyň günorta hem günnäger ganatlaryny gödöwçilik astyna saklamagy, o gaby işden uzağa çekdirmän, iki gapdallaryň odaşmagy mümkinçilik beripdir. Galanyň günorta ganatynyň garşysyndaky meýdan bir näme alaňrak bolup, demir gazga ýapgyt bolup gidýän eken. O galanyň içine gödöwçilik etmäge mümkinçilik berýär eken. Günnäger ganatyň garşysyndaky meýdan bolsa aşak ýapgyt gaýdýar eken hem galanyň içini gözden girýär eken. Galanyň günorta tarapyndaky suwluk hem gury ýaplar. Lager bilen gaby işleriniň arasynda gizlin aragatnaşygy ýola goýmagy mümkinçilik beripdir. Gaby işleriniň möhletini gysgaldypdyr. Munun başga da galanyň günnäger ganatyny diňe ýalaňyş diýwardan ibarat goşok ýeri badyr öýdürip sak edipdir. Galanyň şo ýeri enşeme ýerinden zaýrgatan eken. Ruslar galany gabamak işlerini 20 dekabrdan başlapdyrlar. Ruslaryň birinji paralleli galyp başlanlaryny gören tekeler, olar muny gizlenmek üçin edýänler öýdüpdirler. Sebäbi olaryň öýler hem pars galalaryny şeýdip gabar ekenler. Ruslaryň kyýaly uly garymlar galmasalarym, gaby aklam gözünden gizlenmek üçin şukurlar gatdyrlar. Emma ruslaryň birinji paralleli galmagy gabyň başlanmagyny aňladypdyr. Ruslar şondan soň garym galyp kem-kemden öňe süýüp başlapdyrlar. Olaryň soňra nagym galymy üçin çeken gizlien garymy galanyň daşyndaky garymyň edil alkymyna bartdyr. Ruslaryň garymlar gaýany görseler tekeler olaryň maksadyny dogry düşünmändirler. Ruslara doňuz ýaly bar ýer dörüp çykjak diýipdirler. Tekeler galany taşlap gider öýdüp gorkýan Skobelov tekeleň her hereketini eserdenlik bilen beripdir. 22 dekabrda galada goýhalmagalym köpelerini eşden Skobelov tekeler galany taşlap göçüp gitjek bolýan öýdüpdir. Olar gasyp giden halatyny öňlerini kesmek üçin general Petrusevich Göýektepe garasynyň gary görnüm gaýra günnägerine ýerleşýän Zuma galaýy beripdir. Zuma galanyň daşy bagly eken. Özüm o ýerde köp bede saman dapat bar eken. Köp mukdarda diýeni gömülipdir. Ruslar o ýere baryp bede saman alyp gaýdýar ekenler. Rus soldatlaryň Zuma gala bede saman almak üçin gidýänliklerini bilen tekeler hem olar garawlapdyrlar. Gulbatyr serdaryň başçylygyny 400 adam Zuma galany saklamagy diýer. Gulbatyr serdar ýany 60 adam alyp galanyň özüne galypdyr. Beýleki atlylar bolsa baglaryň, haýatlaryň içine gidenipdir. 23 dekabrda daňdan o ýere baran Petruseviçiň atlylaryny tekeler ot bilen garşylapdyrlar. Çakmyşyk gaty uýuşdy bolupdyr. Iki tarap hem ulitgi çekipdir. Şo höwüşde ölen general Petruseviçiň maslygy telim gedek elinle geçipdir. Ahir Gulbatyr serdar atlylarynyň bir bölegi bilen galany taşlap gaýdypdyr. Bagyň içinde haýatlaryň düýbüne gidenen tekeleriň hemmesini ýalgyrylypdyr. Gulbatyr serdar gaýdandan soň galada diňe onuň eýler galypdyr.
Ruslar olaryň baryny gyrpdyr. Bir göç tekeler öýler üçin ullukan şowsuzlyk adaplapdyrlar. Olar Ruslara nähil diýen ýetirniklerini bir habar ekenler. Diňe 3-nji gündik materdar geçip barýan jigitlerden tekelerin bir generaly hem köp soldaty öldürnüklerini bilipdir. Şol gün Ruslar ölü hem yaraly 70 adam ýitipdir. Soň Ruslar juma galasyndan köp däne oljalypdyrlar. Nurberdihan ölünden soň Dykmaterdaryň urwaly güýçlerini taşlapdyr. Ruslaryň galanyň alkymyna gelmegi bilen bolsa, ol hakykat ýüzüne tekeleriň baş serdaryny ölüpdir. Goranmy işlerine bütünle şol ýol başlyk edipdir. Ýyly adamyň bir ynanypdyr. Şonuň üçin hem resmi suratda ol baş komandusy diýilip ýylan edilmedi. Maslahatlar diýýän Dykmaterdaryň sözi geçipdir. Tekeler şonuň odal hiç wagt hiç bir adama Dykmaterdara ynanyşlary ýaryndan mandyrlar. Hemme kişi onuň buýrugyna boýun bolupdyr. Hatda inni maslahatlarym onuň öýüne geçirip öýde ýol başlyk edipdir. Şeýle maslahatlaryň biri tekeleriň 1880-nji ýylyň 28-nji dekabrynaky Gizek soluşynyň öň ýanyna bolupdyr. Ýatagan gylyç pysyk, fyrklaryň uzuna garkylyk synyny berkidilip ýatalan, naýda bile ýaraglanan tekeler şol döwrüň iň kämil ýara bilen ýaraglanan Rus goşunlaryna kär edip bilmändiler. Diňe sowuk ýara bilen garpyşma söwüşüne ýokda tekeler Ruslar golün etmändiler. Atlylary ok getire barıp atlaryny oka berip bilmändiler. Şonuň üçin tekelere diňe gize duýdansyz dökülmek mümkinçiligi alypdyr. Dykmaterdar maslahatda gize solmak bilen Ruslar gyrmak wada beripdir. Gize soluşa gitmäge de taraplaryň öňüne düşüp, öýdüriň gitjekdigini aýdypdyr. Maslahat Dykmaterdaryň bu teklibini uly umyt bilen gollapdyr. Gize düşmanyň üstüne solmagy de tarap 4000 adam ýygnapdyr. Olaryň arasynda sınnysyň taýagyň uzuny daňan aýallar bar eken. Soluşa giden adamlaryň öz ähtinine durmak üçin hanlar hem aksakallar galanyň dergöleriniň agyny saklapdyr. Olara gorkusyna ýygyna gaýdyp gelenler ýa-da gitmek islemeýänler öldürmek tapşyrylapdyr. Dykmaterdar deslapdan mardan gelen topalhany öň atary, öýdüriň soljak ýerini gawamagy hem oka tutmagy berýär. Tekeler 3 hatar bolup sotdurlar. Ilk hatarda hüjüme gidýän erkek adamlar bolupdyr. Olar ýanlary bilen tüpeň almandyrlar. Ayaklary yalaňaç, gollary şermeligi, donlaryň arkasyna salyp taňyp, elleri gylyçly, jöwher pysakly, garkylykly söwüşe gidipdirler. Ikinji hatarda gidenler ölüleri hem yaralary ýygnapdyrlar. Tekeler ölüsini ýa-da yaralysyny söwüş meýdanyna galyp gitmek gatyn namaz bilipdirler. Üçüncü hatar, olja ýygnaýanlardan ibaret bolupdyr. Olar ok yara oljalmaga galyp, has öňe gidenlerini duýmany galypdyrlar we bir näçe zanyny pida edipdir. Olja ýygnaýanlar gaty şakkan işleýär eken. Tanrıcı minudyň içinde garymlarda galan tüpeňleri almagy, ölü sallatlaryň geýmini tupurmagy gelişipdirler. 28-nji dekabrdaky Gizeki soluş, tekelerin ikinji ahalteki ekspedisiýa döwrüne gazanan iň uly şowly ýeňiş bolupdyr. Olar şowluň ullukan ýetişekmändirler. Biňişe olaryň öýleri hasda buýsanypdyrlar. Rus goşunlarynyň adynyň ýarpysyny gyranyr edipdirler. Tekelerin sakedy şeýal bolmady. Şu gedek Ruslar hakykatdan hem uly ýetgi çekipdirler. Abşeron polkunyň 4-nji batalyonunyň baýdygyny elden gideripdirler. Ony Gypçakly Begeniş diýen biri oljalyp, öýüniň gaptanyny dikip goýupdyr. Tekeler mundan başga da bir topy ýanynyň 2 gapyrjak oky bilen oljalypdyrlar. Spoladbog çykgatda topy Köhmölli Murat Batyr getirdi diýip ýazýar. Belki köşül bolmalylar. 5 tane ştab hem ober ofiseri 91 kişini sallady öldüripdirler. Bir ofisier bilen 32 kişi ýeňligini yaralapdyrlar. Jemi 129 adam hatardan çykypdyr. Biň iştekelerin ruhuny götüripdir. Ruslar galany alyp bilmezdiň umyt töredipdir. Hut şol günüň ertesi olar olja alan topuny ulanyp başlapdyrlar. Emma top okunyň nädeninde ýarylýanyny bilmändirler. Şonuň üçin olaryň atan oklary ýarylmandyr, Ruslara hiç şeýle deper ýetirip bilmändir. Rus sallatlaryna bolsa, tekeleriň biňişi belli bir derejede ruhu çökkünlük töredipdir. Goşun ýadady, oňa bir gün dinç bermeli. Garymlary tertibe salmalyň adamlar tapylypdyr. Skovelov muňa sürt gedip garşy bolupdyr. Bir ýere garym galmagy gelendik. Ýöňe düşmek üçin geldik. Gassanmak gerek. Basym bardagy gutarmak gerek diýipdir. Bir ýeňlişiň öz goşunlaryna galdyran täsirini ýumşatmak, tekeleriň orada has kalyp almagyna ýol bermeli üçin bir näçe Rus şäherleri amal aşyrmak buýrupdyr. Garymlar ýalpak bolan soň, olaň içinde ýatman, arka ýüzüne ýatmak, çukur galyp kum üýşürip goranmak barada görkezme beripdir. Bu orada tekeleň soňky ýezek çalışlaryna elbetde täsir edipdir.
Ruslar garymyň içinde dürüýdip, olaryň üstüne dökülen tekeleri garymyň arka ýüzünden owat bilen garşylapdyrlar. Tekeleriň giýjek soğuşunyň Ruslaryň ýagdaýyna hiç şil täsir etmänini subut etmek üçin her ede petip edip, galaryň diwarlaryň edil alkymynda ýerleşýän pürlü meýdan galasyny eýlemegi Skobelov ikinji paralleliň sag flangynyň naşaryny buýrupdyr. Bu buýruk bir zaýdyrypdyr. Ruslar basbaran owalaryny, galalaryna täze at takypdyrlar. Ýegen matyr galasyna samur berkitmesi, Duruna Arenburg berkitmesi, Arşmana Paltava berkitmesi, Kelete Owurly gala atly goşun kavaleriskay berkitmesi, Ötkür gala Olga galasy, Taňryuly Azman galasyna, Prava Flangowa gala, Meret Turdy gala, Melnishnaya, Degirmenli gala, Pürlü meýdan galasyna hem Velika Knyazskaya, Beýik Knyaz galasy diýip at beripdirler. Şol galalaryň birinteginiň türkmençe adyna gabat gelinse, bir näçeleriň türkmençe ady ýitip gidipdir. Mysal üçin Ahwotnysy, Awçy galasy diýilýän kiçik galanyň türkmençe adyna bir şu wagtda şenni okan seçmelenmeden hiç birinde uş gelmedik. Göktepe galasynyň günerte guşluk tarapyny, onuň diýwarynyň bary ýok 240 ýardymlykda ýerleşýän türlü meýdan galasy, gabyň soňky döwürde aýratyn uroloýnan ýeridir. Ol 29 dekabr çenni tekelen gelineken. Pürlü meýdan galasy 8 ýagyň bir golunyň sag tarapyna ýerleşipdir. Onuň gol öjegiňi ýagyň şep kenarynda hem 2 tane kiçik gala bar eken. Olaryň Türkistan atlandyrylan biri pürlü meýdan galasyndan 120 ýardym şepde ýerleşýär eken. Awçy galasy boldy. Göktepe galasynyň bary ýok 50 sajenlikde ýerleşipdir. Ruslar galalaryň üçüne hem Velika Knyazskaya diýip at beripdirler. Şonuň bilen bir wagtda her gaýsyny aýratynlykda hem atlandyrypdyrlar. Pürlü meýdan galasynyň aýratyny hem Awçy galasynyň eýlenmegi Ruslar üçin gaty ulämete bolupdyr. Awçy galasynyň bir çuňundäki diňiň üstünden Göktepe galasynyň içi tutuşdugyna diýen görünip durupdyr. O ýerden Rus soldatlary galanyň içine gelip ýören adamlar hem atyp bilipdir. Galanyň içine ok çöpläp ýören şagyrym olaň okunan elak bolupdyr. Iň esasy boldy. Eni Ruslar bir ýerden galanyň içine ýygylyp göýçilik edip, o ýerden näme bolup geçýänini syňlap bilipdir. 28 dekabrdaky üstünlükden ruharan tekeler, 30 dekabrda hem giýjek soğuşlaryny gaýtalapdyrlar. Bu ýerdeki soğuşa 6000 adam gatnaşypdyr. Olaryň arasynda olja ýygynamak üçin gidýän aýallar bolupdyr. Olaryň korkman ýanlary bilen şuwul alyp gidipdirler. Bu gedek tıkma yerda Ruslaryň arkasyna aýlanmak, olaryň hereketine göýçilik etmek üçin Kenil Howa ýagtyka ogly Akberdi hany 40 atly bile beripdir. Akberdi hany ýa çekiljek bolanyny Ruslaryň üstüne hüjüm etmekçi bolupdyr. Ýöne güýçli garşylyga hedewar bolupdyr. Akberdi hanyň Ruslaryň tyýylyna hem berkitmeleriniň bardygyny eşden dıkma yerdar. Topol hanyň olaryň tyýylyny beripdir. Ýöne bolsa öň hüjüm eden ýerinden hüjüm etmek ýörenipdir. O hüjüme atly başyny bermendir. Bu gedek tekeler 70 adam ýitiripdir. Ýöne bu gedek hem olaryň hüjümi şogul bolupdyr. Ýene-de bir Rus topy oljanypdyr. Ýöne bu gedekki topy kimin getiren jedelli bolupmuş. Aşgabatly Polat Siýaky diýenlerim barmyş. Mehmet Düýre diýenlerim bolanmyş. Polat bogda şeýle Mamed Deli diýip ýazýar. 30 dekabrda Ruslardan bir ofisier bilen 50 soldat ölüpdir. 2 tane ober ofisier bilen 96 soldat yaralanypdyr. Bu gedegem 28 dekabrdaky ýaly öldürilenleriň köpüsi soğuk yaradan ölüpdir. Yaralanlarym soğuk yaradan yaralanypdyr. Bu gedegem tekeler Rus goşunlarynyň ýarpysyny gyranyr diýipdirler. Ruslar inna ýerlerine gaýdarlar diýip tama edipdirler. Emma ertesi Ruslar gala has golay gelipdirler. 1881-nji ýylyň 1-nji ýanwaryny Rus goşunlarynyň sağ ganaty galanyň diýwarynyň 40 sajen golaýyny, çep ganaty bolsa 75 sajen golaýyny bardyr. Bu bolsa Rus goşunlarynyň nagym galyp, mine işlerini başlamana mümkinçilik beripdir. Skobelov mine işlerini ýolbaşdy Urutkovska 2-nji ýanwarda irsaga 8-de mineleş işlerini başlamak. Onuň maksatlary hem aýrly netijesiniň nähili boljak tuýarda maglumat bermek talap edipdir. Nagym galyp, galanyň diýwarynyň astyna däýer goýmak üçin gala bilen aralygyň ölçüp alınıpdyr. Ruslaryň ýarym aýlyk garmyndan Göktepe galasynyň düýbüne garym aralygynyň 29 sajen 6 bir şokdugy. Garymyň şoňlugynyň 2 arşynlygy, giňliginiň 7 arşynlygy anyklanypdyr. Işler gala şeýle bir golejekde geçirilipdir gölün. Tekeler Ruslaryň garymlaryna ýokardan daş kete oklap durupdyrlar.
Mina galeriyasynyň gazalyp başlanan portotyny ýalňyşlyk goýberlipdir. Ol gaty çepe urulupdyr hem çep tarapdaky garmy barp diýeripdir. Galeriýanyň diwarlary opurylyp, ullokan deşik emeli gelipdir. Soňra bir ýalňyşy dözüpdirler. 1880-nji ýylyň 30 dekabrynda çalışdyran soň tekeler maslahat etdiler. Maslahatda ýene bir gede hüjüm edip görmeliň karary gelipdirler. Bu gerek ýa ölmeli, ýa-da düşmana mykly ýok etmäge döwtalap adamlaryň sany 12 000 etipdir. Uluslaryň üstüne döwürni janwarda çolmak bellenipdir. Galany goraýjylar bu gerekli çalışy ulu müýt baglapdyrlar. Iň batyr adamlar hüjüme gatnaşypdyr. Düşmanyň üstüne iki tarapdan hüjüm edilipdir. Utamyşlar Günerto tarapdan hüjüme geçipdirler. Olar Dykma Terdaryň oğlu Akberdihan Terdar gelipdir. Demirgaz tarapdan hüjüme geçen Togtamyşlara Topalhan bilen Gulbatyr Terdar ýolbaşy gelipdir. Uluslar gaçmagy ýürenlerini, olaryň ýygyny kogmak üçin atly goşun, piýada goşunyň ýygyny ýöretdir. Ýöne olar artilleriýanyň owadynyň uly ýan çekipdirler. Dykma Terdar hanlar bilen birlikde dergüzäniň agyna garpdyr. Tekeleriň akşam saat 7-lerde gün batyp aý dogry aralykda başlan hüjümi şowuna bolmandyr. Olar güýçli garşylyga duçar bolupdyrlar. Aýratýan topoky olary köp baýgynlapdyr. Çalışa gatnaşanlar gat köp bolan soň olar ýerlerine gaýdana dergüzäniň agyna uly dyknaşyk emele gelipdir. Olar topokynyň köp daýy bolupdyrlar. Ilki bilen Togtamyşlar ýerinde durupdyr. Olar ölü hem ýaraly köp adam ýitiripdirler. Olaryň ýanyna Dykma Terdaryň öýde gidipdir. Olary ýene bir howa saklanmaga mejbur edipdir. Ýöne galaşlaşma, girişmek üçin ýem giç bolupdyr. Şol gün tekeler gala gawalyp başlanaly bäri çeken ähli ýitgilerinden hem köp ýitki çekipdirler. Bagry owasyna öz puluna mektep açan Kerim Merdişan, daňdan namaz okawa türka, gapdalyna top ýarly beripdir. Gelenleri bäri ähli töweşleri işen gelip gele gatnaşan marlylar bu gerek 200 atlasyny ýitiripdirler. Şo güniň ertesi olaryň köpsi gaýdypdyr. Diňe Topalhan ýanynyň bir bölek atlasy bilen ahyryny çen galypdyr. 6-njy ýanwarda akşam ara beşak güýçli harakat gopupdyr. Aptupan garymlaryň raýşynda kumlar sogurup göziň açar ýarylmandyr. Asmany gara bulut bürep, tüm garankylyk bolupdyr. Hiç tat görünmändir. Ruslar tekeleri purdotdan peýdalan çolarly öýdüp, howsaly bilen garaşypdyrlar. Hakygatdanam, şo wagt çolan bolsalar tekeleriň ul üstünde galanmagy mümkinçiligi bar eken. Ýöne olaram Ruslar hüjüme geçerli öýdüp gorkupdyrlar. Çalışa ýürek etmändirler. 7-nji ýanwarda Çoluşda helak bolan tekeleriň jedetleri portap başlapdyr. Şonuň şeýlemi Skobelow atşy wagtlan beretmek, tekelere jedetleriň ýygynyma may bermek üçin olarla gepleşip geçirmek bolupdyr. Skobelowyň buýrugy bilen podpolkownik Yomutsky ýanyna 3 tane adam alyp galada akyry ok atmaňyz bet ediň diýip gıýgyrypdyr. Ýanyna 3 tane adam alyp gelen Murathana gepleşip geçirmek isteklerini aýdypdyr. Skobelowyň ýanyna tekeler tarapyndan Hazy Murathan ýeli ýalaňaç kılıçly gelipdir. Skobelow oňa tekeleriň maslyklaryny ýygnamak üçin atşy wagtlaryny bet etmek teklip edipdir. Hazy Murathan galada wagtlaryny ýaraşyk baglaşmagy ýarly adamlaryň ýokdugyny, olaryň gumy gidenligini, şolardan beter çöp bilmejekliklerini ma'lum edipdir. Hakykatda bolsa, tekeleriň gepleşip geçirmekden, atşy wagtlaryny bet etmekden ýüz döndürmegiň başga sebäpleri bolupdyr. Olar Ruslar al saljak bolýanlar öýdüpdirler. Jedetlerini ýygnamaga çykan adamlar oka tutjak bolýanlar öýdüpdirler. Ondan türlü meýdan galatynyň garşysyna garan jedetleriň köpsi ýygyna gaýdan marlylar bilen aşkybatlaryň keken. Galada akrar olaryň jedetlerini ýygnamagy islemändirler. Ruslar eger uruşmak isleýän bolsaňyz, aýarlar da şagalanňa bir galadan çykaryň diýip teklip edenlerini hem galanyň goraýjylara bir teklibe ally hökmüne garapdyrlar. Aýarlar da şagara galadan çykan wagtyna Ruslar olara ýetir aljak bolýanlar öýdüpdirler. Munun başga da aýarlar giden soň erkekler hem uruşdan ýüz dönerip gider edip gorkupdyrlar. Şeýle pikir ýöňesirin Gurbanma diýşan bolupdyr. Şol gün Magtumul hanyň öýüne maslahat geçirilipdir. Bu gerek hanlar uruşy beretmegiň, Ruslara boyun syýynmagyň tarapyny tutupdyrlar. Emma Dykma Terdar beýletmek üçin ennizlagi işdigini aýdypdyr. Ondan öýüň daşynda duran ýaşlar Ruslara boyun egmek hakda gurrun gidýänini eşitip, gılıçdan ýalaňaçlap içeri kurdap giripdirler. Yaraşyk hakda hiç kime gurrun etdirmejekdigini aýdypdyrlar. Şundan soň tekeler yaraşyk etmek niýetleriň ýokdugyny aýdyp Ruslara gyripdirler. Yarım sagat çeken gepleşik şunun bilen tamamlanıpdyr. Galanyň üstüne ýygnanan tekeler öz kenarlaryna çekilipdirler. Ilki ok atmak gedegi tekeler berilipdir. Ola gepleşik wagty gaty mertlik edipdirler. Hatta ok atmaga gedek berilenden soňam galanyň üstündäki bir kysany
teke Henir gillenmäge yetişmedik ikran Rus soldatyna basymrak gillenin häzir ok atyp başlaýar diýip gaýgyrypdyr. Ýöne 4-nji ýanwarda şowhurlukdan soň tekeler amakly ruhdan düşüpdirler. Olar Ruslaryň garşysyna degerli bir şäher görüp bilmändirler. Diňe garaşmak göre şäklenipdirler. Ruslar bolsa gaby halkasyny barha daralypdyrlar, güýçli jüme başlapdyrlar. Galanyň astyna nagym çekmek işi hiç bir piýatgelçilikde güýçli lepini dowam etdirilipdir. Onun beýikligi 4 fut ogly, geňligi 3,5 fut ogly bolupdyr. Onun içi bilen diňe emedeklep gitmek mümkin eken. 7-nji ýanwarda inženerleriň naşalnygy minalaýyş işleriniň 9-nji ýanwarda gutarjakdygyny Skobelov habar beripdirler. Şondan soň Skobelov 10-nji ýanwarda saat 7-de hüjüme geçmek üçin derurda atlaryň baryny taýýar edip goýmak barada buyruk beripdir. Ýöne ventilýatoryň esli wagtlap kadry işlemäriniň sebäpli nagymyň 10-nji ýanwarda saat 7-de däri goýmaga taýýar bolup ýetişmejekdi ýaşar bolupdyr. 9-nji ýanwarda 10 saat 20 minutda geçirilen täze ölçüler. Nagymyň gadyryp başlanan girdiň garmyndan galanyň diýwaryna çen aralyň 17 sajyny näle, 15 sajyny ekenini görkezipdir. Şo wagtda çen bolsa onuň 10 sajyny gadyrypdyr eken. Ýene-de galanyň düýbüne garmyň aňyr ýakalyna çen 5 sajyn, diýwaryň astyna çen 7 sajyny galypdyr. Nagamy diýwaryň astynda da 1 sajyn galmak nazarda tutulypdyr. Diýmek ýene-de 8 sajyn galmak gerek eken. Soň nagymyň gutoran ýerinden diýwaryň uğru bilen iki tarapy, her biri 2,5 sajynyň ibaret iki tany gol galmak gerek bolupdyr. Galanyň diýwaryň astyna däri çekmek, partlatmaga taýýarlamak üçin adından 4 saat gerek bolupdyr. Netijede bir gijanyň dowamyny munşa işi ýerine ýetirip bolmajakdygy taýyklanýar. Ruslar nagym galmak işini günde dowam etdirmäge de çekinipdirler. Tekeler muny diýorlar, ondan bir işi deger netije bermedipdirler. Ruslar gala zapt etmekligi, ýa-da onu janwardan ýyrat etdirmeli bolupdyrlar, ýa-da galany partlatmakdan el çekmeli bolupdyrlar. Dogry Skobelowyň öýüdi hem, onuň töwerenäk adamlar galanyň partladylmagynyň şeýle ul netije berjekdigini inanmandylar. Oňa 2-nji derejeli şäher hökmüne garapdyrlar. Tekeler nagym gadylýanyny duýýarlar. Tekeler nagym gadylýanyny duýýarlar. Garama şolup ähli işimi puza çykaryp edip gorkupdyrlar. Bu şonuň şeýle nagym gadylmak işlerini ýolbaşdy kapitan Rutkovski bir işten ýel çekip galanyň diýwaryny top bilen ýumurmaklygy maslahat beripdir. General Skobelov galanyň diýwaryny hem partlatmak hem top bilen ýumurmagy ýörenipdir. Top bilen ýumurup gädi gaçmak üçin galanyň partladyljak ýerinden gün matarragy saýlanyp alınıpdyr. Şonuň şeýle ol nagym gadylmak işlerini beretmän gala zapt edilecek günni ýa-da tüýşürmek kararyna gelipdir. Adaplamalar nagym gadylmak işiniň her sagatda 1,5-2 futdan dowam etdirileni, bir gije gündede 42 fut geçmek mümkinligi köpdür. Däri goýuljak ýerleriň därden doldurylyp, partlatmaga taýýar edilmek üçin takmiran 12 sagat gerek bolupdyr. Demek galany partlatmak baradaky ägli taýýarlyk işleriniň 11-nji ýanwarda Günertany çen dol tamamlanyp bilinjekdi taýyklanypdyr. Skobelov aýgytly hüjüme geçiljek gün 12-nji ýanwar tüýşüripdir. Nagym gadylmak işlerini hem gysgaly dowam etdirmek barada buyruk beripdir. Nagym gadyjylar üçin 3000 manat baýrak berilipdir. Şonuň bilen bir wagtda galany partlatmak şowsuz gutaraýan halatyny, hüjüme geçirýärlik gala tarap garym gadylmak işlerini hem dowam etdirmek. Dikligine gadylýan şol garymlara galanyň düýbündäki garyma ýetirip goýmak barada buyruk beripdir. Tekeler Ruslaryň nagym gadýanyny duýupdyrlar. Ýöne dykma herdar başlyklyň munyň heňe geljek zatdyny mandylar. Ondan Ruslaryň nagym gadyp galany partlatmagynyň nähil bet balşyryň üstüne elçekdigini gödegine getirip bilmändirler. Ruslar ýeriň astyndan ýol açyp, galanyň içine aralaşmak isleýänler öýüpdirler. Ýylata hem muny şeýle diýip düşündiripdirler. Ruslar ýeriň astyndan deşik açyp çykmakçy bolsalar, çykanyň kellerini ýeke-ýekeden kakardyr diýipdirler. Şeýle maksat bilen iň gowy güýçlerini şo ýere jemläpdirler. Hatda dykma serdaryň tümü hem galanyň partladyran ýeriniň golüne ekeni. 8-nji ýanwarda saat 8-de 8 sany 4 funtluk top bilen galanyň diýwaryny topu tutup başlapdyrlar. Diýwaryň 10 sajyn ýerine goýrançylyk bolup, açylan gädikden öýleriň tüýünü görnüpdir. Galanyň goýryjylar destine gum çekip o gädigi bekläpdirler.
9-njy ýanwaryň täherine şenni diwaryň beýikligi öňki ketdini ýeterlepdir. Gädik açyjy artilleriýa batareyasy o ýerini ýene topa tutup başlapdyr. Emma Skobelov bir iş etmek barada buyruk beripdir. Sebäbi ol şo ýerden diňe aýgytdy hüjümüň öň syrasyna täze gädik açmagy nazara tutupdyr. Injenerleriň naşarlygy 11-nji ýanwarda ýer bilen öten gize galanyň diwarynyň astyndan ýetadyn nagymdan iki tarafa gol şekillendigini, diwaryň uğru bilen 3 ýerde däri ýerleşdirilýär öýjüň taýýarlanyny, ol öýjüklere 70 koput däriniň ýerleşdirilip başlananyny habar beripdir. Şeýlelikde galany zapt etmeklige äli taýýarlyk işi utornuk tamamlanypdyr. 1881-nji ýylyň 12-nji ýanwarynda ýer sagat 6-da Rus goşunlary aýgytly hüjüme başlapdyrlar. Toplar galanyň diwaryny gädik asyljak ýeri oka tutupdyr. Piyada goşun bolda gädik asylaryna hem galanyň diwarynyň partlaryna garaşyp hüjüme taýýar bolup durupdyr. Laýyk 11 sagat 20 minutda galanyň günerti guşluk burşunyna elken partlamy bolup asman zemini elenipdir. Goý gara tössedir tozan asmana göterilipdir. Grazikov diwaryň 15 tajan ýeriniň ýykylandygyny, geçme amatly ýol asylyny habar berýär. Kuropatkin bolsa galanyň diwarynyň ýykylan ýerini 9 tajan ýetýär. Tekeler bir wada näme-nämeden akyl getirip bilmändirler. Yer ýan ýandyp durlar. Bolup geçen betbaşylygy akyl getirenlerden soň bolsa gasmaga ýüdürüp durlar. Diňe dykma serdar bada wat näme-nämeden düşünipdir. Özüni ýitirmän saklapdyr. Gasmaga ýüdürenler hem saklamagy ýaranıpdyr. Emma bir netije bermändir. Has ýürekli adamlar gasman ahyrky demleşeni tögüşipdirler. Galanyň partladyran ýerini hem top bilen gädik asylan ýerini hem tekrar gat köp ýetkizekdirler. Diňe galanyň partladyran ýerini adynyň 700 adam ölüpdir. Galanyň partladyran ýerine begler bar eken, wekillerim olaryň goly eken. Galanyň diwary ýarylyp tekrar gasmagy ýüzürendan soň Rus goşunlary hüjüme geçipdirler. Yaragy ýylaty ýaş diýmän garry diýmän, aýal diýmän erkek diýmän bir uzundan erehimsizlik bilen gyryp başlapdyrlar. 70 top galanyň diwaryny oka tutmagyny bet edip, galanyň içini demirgadyk günnögür bölegini oka tutup başlapdyr. Tarihte juda seýrek gabat gelýän gyrgynçylyk, genosit başlanýar. Rus goşunlarynyň şol döwrüň iň kämil ýara bilen ýaraglananyny, tekeleriň orta esasy ýaragynyň sowuk ýara bolanyny, tekeleriň elinden ölen ýa-da yaralanan Rus ofitserleri soldatlarynyň tas hemmesiniň diýeni sowuk ýaragdan ölenligini ýa-da yaraly bolanyny, Kredikovdan, Kuropatkinden, Maslovdan, Vereshchaginden başlap ägli Rus harby işgärleri tasdikleýärler. Rus goşunlarynyň şagalary, aýallar hem gaýgyrman bir uzunnyň gyranyny olaň öldür boyun alýarlar. Diňe bir boyun almagam däl, munyň üçin bu ýanlyklarynam gidilip durmaklar. Olar Göktepe galası alnandan soňky garganyşylygyň bil kaslyň edilendigini, onuň galanyň sögüşdi boyun egip egmezligine bagly bolmanlygyny açysan edýärler. Misal üçin Gradikov, Göktepe'de şeýle gyrgynçylyk etme general Skobelowyň entek Peterburgda kaputa ýürüne dügenini tasdikleýär. Galanyň diwar partladylyp, tekeler guma tarap gasyp başlanlaryna, rezerwde duran toplu-topkany atryadyň başynda durup, olaryň ýerdinden hut Skobelowyň özüniň kowa gidenligi hem bir tasdiklemanyň dogurdygyny şaýatly edýär. Şonda boskunlaryň ýerdinden piyada goşun 10 ýorsa çenni, atly goşun bolsa 15 ýorsa çenni kowlap gidipdir. Öden boskunlaryň iň gürü ýerlerini topa tutupdyrlar. Tekeleriň gaçyp giden ýoly şagy aýal erkek jesedinden dolupdyr. Kowgusylar diňe madal garanky düşüp, göz baglanynyň, boskunlaryň atarlary madal seýreklerinden soň ýerlerini dolupdyrlar. Boskunlaryň ýerinden kowlanyny şagadyr aýal erkek 8.000 adamyň gyrlandygyny 1881-nji ýylyň 20-nji fevralynda Kavkaz goşunlarynyň baş komandaşysyna ýiberen maglumatyny Skobelov hut öz eli bilen ýatdyr. Muny beýleki Rus harby işgärleriniň ýatlymaryny tasdikleýär. Tekeler galanyň içinde hem ägir köpidara çekipdirler. Olar 23 güne çeken gabaw döwrüne 7.000 adam ýetiripdirler. Diňe galanyň alynan güni hem onuň içinde şonça adam ölüpdir. Skobelowyň ekspedisiýon atryadynyň baş frazy Geifelder gala alynandan soň onuň içinden 7.000 jetet tapanlyklaryny, şon sorak jetediň hem galanyň diwarlarynyň düýbünde şala ýere duýulanyny ýadýar. Tekeler gabawyň soňky günleri hatda öllerini jaýlamagy ýetişmändirler.
Gradekov bilen Kuropatkin käbir öýlerden zaýlynmadyk. 10-15 jetet tapanlyklaryny ýazýarlar. Maslov gaby döwründe we galanyň adynyň güni ölen adamlaryň tekeleriň öýleriniň 20.000 adam hataplaýanlygyny ýazýar. Ýurt uğruna mukaddes göreşde bir näçe terdalar, hanlarym janlaryny gurban edipdirler. Olaryň arasynda Han Mehmet Atalyk, Ora Mehmet Han, Dykma terdaryň ogly Akberdi Han dagan bar eken. Galanyň synyň güni 3000 dönem gowrak aýal gyzy ýetir alınıpdyr. Olary tekeler ýylaryna gaýdyp geler ýaly gire hökmüni taklapdyrlar. Galanyň daşyny bir ýere jemläp, daşlaryna garol goýulypdyr. Olar ödüňe ýörüte ruhsat almak bilen gala girmäge hem goýran bolan öýlerinden könökşül ýorgun düşek getirmäge mümkinçilik berilipdir. Göktepe garasyndaky adamlaryň nähili wagşylyk bilen garlandygyna şeýle fakatlarym şaýatlyk edýär. Boyu bar ýok 600 sajen, ýyny 360 sajen bolan, içinde 14.000 şenli öý orası çatmady kelen, 40.000 dönem köp ilatly kidijik galanyň içinde 23 güne çeken gabagyň dowamyny 872 tüpen okuy. 12.400 top ok atylypdyr. Diňe gala zabit edilen güni 5.604 top okuy. 224 raketa. Piyada goşun tarapından 273.000, atlı goşun tarapından 12.500 ok atılıptır. Deňeşdirip görmek üçin 900 günläp dowam eden Leningrad gabagyny nemis basbarjylarynyň şäheri 148.478 top okun atanyny ýatlalyň. Galagynyň soň Skobelev 4 günlük talyň ýylan edipdir. Rus soldatlary altyn, kümüş, şaýsep, haly palas diýmän, gözlerine yarandagyň baryny alypdyrlar. Ödüm saňa ýetdi, maňa ýetmedi diýer ýaly, olja dawaty bolmandyr. Näçe talaňçylyk etdiler, olja tapylypdyr. 12-nji ýanwarda Skobelev galanyň etegine 227 ofisier bilen 6672 soldat jemlän eken. Jeme 6890 adam. Galada her öýdi. Ýekezi halydan bar ekenini hadap edenin dedi. Her soldat başyna 2 hallan düşüpdir. Gala boldy. Tutuş tekäniň ähli gyzyl aly toplanypdyr. Köpeýler hal düşükden, şaýdepden dowal bolupdyr. Bir ýerden jerçiler peýda bolupdyr. Türkmen halysynyň bagady bir bulgur araga gelipdir. Soldatlar ne gözül halyny bir bulgur araga berip, durun ýerlerini içer ekenlerdi. Yine hal getirmek üçin gala düdünöklep gidýär ekenler. Rus ofisiýerleri, aýratyn topçular köp hal oljalypdyrlar. Topçular okdan boşan gapyrjaklary şeňni haldan oldurupdyrlar. Aradan köp wagt geçmänke, bagady bir bulgur bolan türkmen hallarynyň narhy öz hakyky bagadyndan bir näçesi ýokary galypdyr. Peterburgdan, Moskwadan, Kavkazdan ofisiýerleriň aýallary hat ýazyp, äärleriniň halysyz dolanyp gelmediligini talap edipdirler. Planiniň öýünde bir hal gördüm göri, görüplikden ýa gözüm çykara geldi. Şolon ýaly halysy gelmedi diýip ýazypdyrlar. Maslov soňra 1883-nji ýylda şol hallaryň bir çetiniň Paryjyň Gaussmann bulwaryndaky Aziýa öýünleriniň magazynyna barıp ýetenligini ýazýar. Gradekov gala alnyndan soň talaryň ratlaryň bagasyny 6 milyon manat diýip gezitleýär. Göktepe galasynyň gabalyn hem zawt edilip alynan döwründe ruslaryň çeken itgileri beýle ullakan tapawut bolmady, dürli çeşmelerde dürli görkezilýär. 1881-nji ýylyň 20-nji fevralynda Kavkaz goşunlarynyň baş komandantyna iýeren raportyna Skobelev 1880-nji ýylyň 20-nji dekabrden 1881-nji ýylyň 12-nji ýanwar aralygynda bir generalyň öldürilendigini, bir generalyň ýaraly bolandygyny, 3 ştab ofisiýeriniň, 11 ober ofisiýeriň ölendigini, 5 ştab ofisiýeriniň, 35 ofisiýeriň yaralandygyny, bir çinownyň ölüp bir çinownyň yaralandygyny, 267 soldatyň öldürilip, 647 soldatyň yaralandygyny, soňra yaraly 2 ştab ofisiýeriniň, 4 ober ofisiýeriň ölendigini habar berýär. General Kuropatkin bir hatardan çykan 34 ofisiýeri, 364 soldaty, 71 ýabyny ýitirdik diýip ýazýar. Birin gitgimiz 4 ofisiýer, 55 soldat, 18 ofisiýer, 236 soldat yaralandy diýip
Sherbak ýazýar. Fyodorov hem şu maglumat gaýtylýar. Gabagyň tutuş dowamyna bilen ýetgilerimi 1104 adama ýetdi. Gala hüjüm edilen güni bolsa 398 adam. Şolsany 38 ofisier boldy diýip Geisman bilen Bagdanov rus terjime hallar sözlüğüne ýazýarlar. Mollagara bilen Gazlarbat aralarına çekilen demir ýoluň harajatyny hem hata etsen. İkinji ahaldeki ekspedisiýasyna 21.126.056 manat. Diňe Göktepe alınýança 6 ýarym aýdy. 13.545.341 manat çykdyjy edilipdir. Göktepe'de garlan biýuguna adamlaryň jeretleri enşeme günnäp meýdanyna portap galypdyr. Olar wagty bilen ýygnap, gömüp, otlap ýetişip bilmändirler. Skobelew jetet jaýladyp, sallatlaryň mädetine degmek islemändir. Jetetler jaýlamy üçin gulsulukdan boşadylan 500 sany kürt ýetiri işledilipdir. Olaryň jetet jaýlamagyň deregine talan bir meşhur bolupdyrlar. Altyn kümüş gömülen ýerlerini gözläpdirler. Öýlerim rus sallatlaryny meter wagşyr gelipdirler. Gelin ýyllaryň altyn gulak halkalaryny gulaklary bilen ketip, barmaklarynyňky kökön ýüzüklerini barmaklar bilen sapypdyrlar. Ahir Skobelew olary gala goýbermegi, galagyň etmäge mejbur bolupdyr. Kürt ýerleri jehetler jaýlanlaryny hem el uzunyny jaýlapdyrlar. Sehel ýeli üstü, ýa-da duşundan atly geçip gitse-de, olaň saçylyp ýatypdyr. Gulsulukdan boşan partiýa ýerleri, ozal tekeler tarapyndan ýetir alynan gelin gyýlarymyz diýip türkmen gelin gyýlarynyň iň gowlaryny kesip saýlap alyp gidipdirler. Jehetler jaýlamak işine rus goşunlarynyň baş frazy Geyfelder ýolbaşçy edipdir. Olaryň dürli wagtlara sap edilen ýatlamarynyň birini bu arada jekmejek gurrun berýär. Göktepe galaty alynandan soň destine Aşgabatda tarap süýüşip başlanan goşun pil palta ýaly gurallaryny ýanyna alyp gidipdir. Gitmediklerim öýe gurallaryny bermändir. Şonuň şeýrim ýer gadar ýaly gural ýetmezçi gidipdir. Yer gaty bolupdyr. Onuň jehetleri üýşürip otlap başlapdyrlar. Ilki jehetleri üst-üstüne goýup, üstüne de odun üýşürip ýakşak bolupdyrlar. Beýle edilenine jehetler ýanman, ýöne garýört bolup galypdyr. Soňra olar aşagyndan howa geçer ýalyp 2-den 3-den köp bolsa 4-den üýşürip, üstüne saman nimen, ders nimen tapan zatlarla basypdyrlar. Onuň üstünden öýleriň üdüklerini, durluklaryny basypdyrlar. Geyfelder şeýdip, hayal ýakylyna jehetleriň ahyryna çenini ýananlygyny ýazýar. Bir kerde ýaplyň öňüni bögetlep, ýetlere suw berip ýer ýumşatypdyrlar. Soňra ullukan çukur galyp adam, at, düýe maslyklaryny şo çukurlara süýräpdirler. Emma munyň bilen jehetleri maslyklary gömüp ýetişip bilmändirler. Geyfelder başga alaç bolman soňra galanyň diwarlaryny onuň etegine garymlar dolup ýatan maslyklaryň üstüne ýumurdan on ýazýar. Galanyň ýokarsyna aklar, diwary ýumrup, ýapgyt diwaryň ortasyna süýşürip durlar. O ýerde aklar bolsa, ýene aşak süýşüp, garymlardaky saňsy adam jehetlerini at, düýe maslyklarynyň üstüne sürüpdirler. 1887-nji ýylda Göktepe'nin üstünden geçip giden Geyfelder şeýle ýatlyar. O wagonyň ýepişgeninden Göktepe galaty görünip başlanyny bu arada ýurdaşlaryna ma'lum edipdir. Göktepe'nin diwarlary has beýikdärmiden näme diýip ýurdaşlaryň bir sorady. Şeksiz has beýikdi diýip men jogap berdim. Ýöne onuň ýokary bölegini köp san adam, at hem düýe maslyklaryň üstüne gömmek üçin bolmaly bolduk. Men diwaryň ýokary bölegini beýişe peýdalanmak bardy urhut bermegini Skobelewden haýyş etdim. Özüm ilkinji bolup ony ýumurmaga başladym. Ýöne şonda da maslyklary wagty bilen gömüp guturup bolmandyr. Kvitka gala alynan ýarym aý soň 27-nji ýanwarda galanyň komendanty Vereshagin bilen onuň üçin aýranyp göründigini. Şo wagtam galanyň diwarynyň partladyran ýerine jehetleriň kimisiniň kellesiniň, kimisiniň el aýagynyň çykyp ýatanlygyny, basan ýeriň maslykdygyny habar berýär. Şo döwrüň rus harby işgärleri bir deňsiz taýsy wagşyana gyrgynçylygyň sebäbini hamala 1879-njy ýylda Lamakin ekspedisiýasynyň ýeňilmeginiň rus goşunlarynyň awryna, şöhratyna şek getirenligi, şonuň şeýinem tekeleri göz edip jidalandyrmagyň rus goşunlarynyň ýeňilmezlik şan şöhratyny dikeltmegiň zerur bolanlygy bilen düşünýärler.
Hamala az yerlerdiňe şunun ýaly zalimlik bile boyuna gidirmek mümkin diýip tasdikleýärler. Hamala az yerleriň diňe küpesine däl, aňyny da ýenişmelemeşin. Ýöne bir bilkastlaýyn genosidiň köklerini başga da atdyn. Kolonizatorlaryň Orta Ady halklaryny adam hökmünde de görmänliginden, kiltini olary gyrmaga dikenini gözlemek gerek. Gradikovun hamala tekeleriň uruşdan başga da bilmeýänligi, ýaşaýşy ukuyupsuzlygy, olaryň hökman ölüp gutorup gitmeligi hakda welilik satmagyny suwd edýär. Onuň tekeleri ýer şarynyň güdünden gara tegmil, adamlar üçin maskaraçylyk atlandyrmagyny suwd edýär. Skobilyň niýetini tekeleri gyryp gutormagy, galanjany hem ýetir hökmüne deňiz kenaryna göçürmäge dikenini şunu suwd edýär. Galasynyň soň Gummaga çyp giden bozgunlaryň, öýdem esasan aýallardan şagardan ibarat bozgunlaryň birehimlik bilen 15 ýorsa çenni gyrylmagy şunu suwd edýär. Şu ýerde köp zadyň Skobilyň şahsiýetine, zalimligine, türkü halklary bolan ýigrenjine bagly bolanlygyny bellep geçmegem artykmyşlyk etmese gerek. Munyň sözüne de köp ýatlamalarda agyrsa da, ýene çenni üns berilmän gelýän bir hyýatly fakt bar. 1880-nji ýylyň 9-njy ýylyny Bamydaky Skobilyň ejetiniň öldürilýändigi hakda telegram beripdir. Skobilyň ejeti Olga Nikolaýewna ýetimler öýlerini açmak üçin Rumeliýa gidipdir. Onuň ýanyna yarım milyon manat pul bar eken. Skobilyň ýakyn dostlarynyň biri Uzatis hem şo ýerdeken. Ol hem Skobilyň fiýaly Slavyan paralaryň biri bolupdyr. Makedoniýany gozgolaňa aýagy galdyrlaryň külküne düşüpdir. Munyň şünem köp pul gerek bolupdyr. Ondan Uzatis Olga Nikolaýewnadan pul dilepdir. Ol bermän soň öldürüp almagy ýüregine dupdyr. Gize öz ýoluna barýan Olga Nikolaýewnanyň öňünden çykyp ony öldüripdir. Ýöne Olga Nikolaýewnanyň ýanynaky diýeri galan adamlar Uzatis'i tanapdyrlar. Şo sebäplen Uzatis özüni atyp öldürmäge mejbur bolupdyr. Şansyf Hamala Skobilyň ejetini Uzatisiň öldürenliginiň soň-soňlary bilinendigini tasdikleýär. Ýaşyrf bolsa, munyň şo wagda bilinendigini, Uzatisiň özüni öldürmegini onuň tanalmagynyň sebäp bolanlygyny suwd edýär. Her näme-de bolsa, Skobilyň iýeren telegramda onuň ejetiniň Hamala türkler tarapyndan öldürilenligini habar beripdirler. Skobilyň uzak gejet edip, gyýgyryp çykypdyr. Türklere haýbat atyp, olardan aralmagy kasam edipdir. Skobilyň diňe türkmenler däl, äli türk halklary ýegrenenligi belli. Ondan Skobilyň Alinyň aryn Ahmetden çykaryn bolmagy. Bir ýagdaýyň onuň tekeleri has zalimlik bilen daramagyna täsir eden bolmagy mümkin. Göktepe galasyny goramakda tekeler görülüp eşitilmedik gahrmançylyk, edermenlik, mertlik görkezipdirler. Olaryň watany wepalylygy, edermenligi, gylys işletmäge ýökdeligi barada Rus harby işgärler haýran galmak bilen ýatypdyrlar. Tekelerde dönüklik etmeli diýen düşünje de bolmandyr. Olar hatda dykma serdaryň wagtlaryň Ruslaryň tarapyna geçmegine hem dönüklik hökmüne garamandyrlar. Munyň beýle bolup biljegine ynanmandyrlar. Dykma serdary diňe uruşmak islemän soň Ruslaryň arasyna geçen adam hasaplapdyrlar. Lamakenyň birinji Altek ekspedisiýasyna gatnaşyjy Tugan Mürze Baranovski tekeleriň batyrlygy, gylys işletmäge edberlik hakda gat köp faktlary mysal getirýär. Gruzin polkunyň praporşygy Belabarodowyň üstüne topulan bir teke gylys bilen onuň kellerini kakyp goýupdyr. Onuň gögresi kellesi alnandan soňam esli watlap ýykylmandypdyr. Soňra birden gürpüllep gaýdypdyr. Bir gedek 6 san Dağıstanny bir tekeň daşyna geçipdir. Ol diňe gylysy bilen oraň 6syny yaralamagy geçipdir. Kinyal Wittgenstein'in ordinaresi onuň üstüne topulanyny onuň belini sapdyr. Ahir Dağıstanlylaryň biri onuň arkasynda tüpeňläp öldüripdir. Watan urnak söwüşlerde türkmen aýal gyýlar hem lidermenlik görkezipdirler. Olar her hili kıyın güne düşseler hem äärlerine uruşmaň, duşmany boýlagyň diýmendirler. Gaýta olar bilen deň durup söwüşipdirler. Bir topa Rus saldaty geçip barýaka. Olar üçgedek ok atylypdyr. Saldatlar o ýerde bir näçe adam bardy öýüpdirler. Tüpeň atylan ýeriň daşyny gabapdyrlar. Görseler bir teke gyýdy, pistoletine ok salyp oturmuş.
Gaptalına da yine 2 tane pistolet yatırmış. Onu tutup Naşalynyň ýanyna getiripdirler. Naşalynyk oňa gorkma, biz sana elbet saat etmez diýipdir. Serdar, men hiç tatdan gorkamok. Men bilen islen zadyň gelip bilersiňiz. Ýöne kapyrlar. Siz bizden gorkun hem heder edin. Sebäbi siziň biriňizem, biziň ýurdumyzdan diri gitmersiňiz diýip o göz jogap beripdir. Bir merdana gyýdy boşalyp goýurmagy mezur bolupdyrlar. Bir gezek bolsa käliň içinde Rus soldatlaryny tüpüňläp oturan garraýar görüpdirler. Soldatlar onu şobada kerşep taşlapdyrlar. Şo gezek professer arkadyna güýçli darba degen soň ýalta ýydan ögürülse, eli pirli bir kemper ikinji gezek urmagy taýýarlanyp durmuş. Hatta çağılarım, gorkur köyünü bilmän, düşmanyň üstüne batyrlyk bilen topulypdyrlar. Tugan Mürze Baranovski 9 ýaşly bir teke oglanjyň ýerine ullu kampysa galyp, Erivan polkunyň ofiseriň topuluny görünni bar diýdiler. Şol ýal faktlar. Rus harby işgärleriniň ýatlamalaryny ýeke-ýeke sanardan kän. Tekeleriň batyrlygy, ahlak araslygy olary iň bir wagşyana ýigrenç bilen ýigrenýän adamlar hem soňra hormatlyma mezur edipdir. Misal üçin, ýeni tekelerdiňe ýegen matar galatynyň üstünden dürüp bilen syýynlaýan gereşagyn şeýle ýadyar. Baglar ýalaňaç kılıçly adam şekilindäki ganyhor ýyrtyjy haýwanlaryň üýşmeginiň öňünde bilinkilen toporjugy dürübide çaraja agyryp görünýärdi. Soňra bolsagut şol gereşagyn tekeler nähili görmegi halk eken. Olaryň ýüz keşfi nähili gelişikli. Tekeler gaty akylly hem baýgatly halk eken. Men olaryň gürrüňlerini hedeledip diňleýärdim diýip ýadyar. Synany bäri bir asyr 11 ýyl başyndan geçirin Göktepe garatynyň harabaçylygy. Ahmar bilen içen tutup ýere siňip ýatyr. Äpet gala. Ýalňyz dogonluk madary. Onuň ýumurlun diwarlaryň astyna öz mukaddes topragynyň azatlygy, erkinligi uğruna başyny goýan müňläp merdana gojalar, ýigitler, aýal gyýdylar. Çağalar ýatyr. Gala hem onu goraýjylar barady. Indi bir asyrdan gowrak wagt berip köp gürrüňde edilip gelinýär. Bayılgan skırgınçylyň sebäpleri barady. Günäkärleri barady gürrüň edildi. Türkmen halkynyň taryhyna aýgytlyjy taplaryň biri bolan Göktepe garganyçylygy barada hakykaty öwrenmek. Sözüň dolu manysyna gadagan edilenem bolsa, o hakda fakatsa her türlü netijeler çykarmakdan çekinilip durulmady. Taryhy suud etmek derejesine baryp getirildi. Birleri Göktepe garganyçylygy din hadymlarynyň, han begleriň dämetkeş halkyň boyuna dakan zady diýdi. Başga birleri halky basyp alyjylara garşylyk görkezmekde günälemek derejesine baryp getdi. Birleri ähli ilaty Göktepe garatyna ýygnamak bilen tekeler uly ýalňyşlyk goýberdi. Ilatyň gyrylmagyna hutsy ýagdaý sebäp boldy diýip tasdiklady. Başga birleri teke hanlaryny, serdarlaryny İngiliz emissarlarynyň oýuny wazyna öwürlen adamlara gadaplady. Birleri ahal owasyny Russiýanyň sastawyny paraçylykly ýol bilen birikdirmäge mümkinçilik bar diýse, başga birleri şeýle mümkinçiligiň bolanlygyny inkar etdi. Birleri ahalyň batylyp alynmagyny, onuň koloniýa öwürülmegi hatap etse, ýene birleri onu türkmen halkynyň taryhyna progressiw rol oýnan waka gaplydy. Iň ahyrda hem ahalyň zorluk bilen batylyp alynmagyny, Türkmenistanyň Russiýa birikdirilmeginiň prosesine ýerli ähmiýeti bolan şaklyny hatap edip, tutuş Türkmenistan Russiýa meýletinlik bilen birleşdi diýip tasdiklamagy barylyp etildi. Göktepe wakasy ýaly tutuş ýurdun. Tutuş halkyň ykbalyny aýytlyjy rol oýnan taryhy wakalary. Haýhydyr geldi geçer fiýady beýbitler nazariýetinden ýa-da haýhydyr bir aýrylykda alynan anyk mesel nazariýetinden baka bermek ne dogry bolar. Nähilidir bir taraplyň netije çykarmak ne dogry bolar. Göktepe wakalaryny din hadymlarynyň, han begleriň uly rol oýnanlygyny hiç kim inkar edip bilmez. Sebäbi şu döwrüň taryh şertlerini başgasy bolmagy mümkin däl ahyry. Ilaty Göktepe garatyny göçürip getirmekde. Galada saklamakda hanlaryň, serdarlaryň zorluk ulununlygyny hem hiç kim inkar edip bilmez.
Yönümünün sınıfı behvit arılıp derli, umumu halık, vatan behvidi şüyn edilendigini hiç kim inkar edip bilmez. Belki, ehli ilatın Göktepe galasına yığınanmağı yalnızlık bolunur. Yönü bir gala jemlenen halkı, batıvalcıların uçtun tutmak gırmağı hakkı bar deyibem, hiç kim aydıp bilmez. Munun öyle gırını değerli, gırlanı güneylemek ahirin. Eger şehir nazariyetten teretsek bolsaň, 140 000 dönem köp adamın göz yumup asar talında gırılmagyna, Hiroşimanyň üstüne ilkinji atom bombasyny taşlan Amerikan imperialistler däli, bir şähere şonça bolup üýşen adamlaň öder günäkär bolup çykýardy. Akalyň tutuş Türkmenistanyň Russiýa paraçylykly ýol bilen birikdirilmek mümkinçiliginiň bolundygyny hiç kim inkar edip bilmez. Belki şeýle mümkinçiligiň elden giderilmegine tekelen ödürüň sebäp bolan ýerleri bardyr. Olaryň Rus kergenleriniň üstüne şolaryň wagtlary bolupdyr. Teke handaryň Ruslarla gepleşip geçirip, ýetiredeşlerine diýenlerini ýetdirip bilmedik. Gepleşiň şertlerini berja edip bilmedik wagtlary bolupdyr. Ýöne aňardan gelen bahwalyjylara sadyklyk bilen boyun egmänligi, paragaçylyk bilen birleşmänligi, öýd ýurduny, öýd adatlygyny goramak üçin garşylyk görkedenligi üçin türkmen halkyny günälemek bolarmy? Haýaty halkyň ikinji bir halky onuň meýletinik bilen birleşmänligi sebäpli batyp almagy, gyrgyny bermäge haky barmyş. Batyp almagy hiç kimiň haky ýokdur. Öýd adatlygyny goramak bolsa, her bir halkyň mukaddes borjydyr. Türkmenistanyň batylyp alınmagynyň, Göktepe wakalarynyň hut eýdi türe käwr progressiw netijeleriniň bolunmagyny hiç kim inkar edip bilmez. Türkmen halky şonundan gençeme owaryň iratynyň gulçuluga sürülip boşap galmagyna sebäp bolan alamançylykdan diýipdir. Ýöne birinciden türkmenleriň alamançylyk bilen meşgulanyny kimdir bir ýeriniň olaryň ýugurdan basyp alma hakynyň bardygyny aňlatmaýar. Eger şeýle boljak bolsa, Russiýa eýrany hem basyp almaly bolardy. Sebäbi türkmenlerim Kürtleriň partiýaň alamanynyň olardan az ejer çekmändirler. İkinciden, Türkmenistanyň Russiýa birikdirilmegi, alamançylygyň galmagyny tiýleşdirdi diýilse, hakykata has golay bolardy. Her bir zat tarih şertleri laýyklykda döreýär. Her bir zat tarih şertleri laýyklykda ýitip gidýär. Alaman türkmeniň oýlap tapan zady däl. Gulçuluk döwrüniň galynysy. Ol türkmenlerde hem eýýäm möwrütini geçirip barýardy. Türkistanyň, Hyýwanyň Ruslar tarapyndan basylyp alınmagy türkmenleri eýýäm kul bazarlaryny mahrum edipdi. Türkmenler bolsa, öýler saklamak üçin kul gyrnak getirmän, satmak üçin getiripdiler. Iň esasy bolsa, alamançylygyň geografik şäkleri darylyp gelýärdi. Hamala, Göktepe gyrgynçylygy ýerli ähmiýete eýe bolan şaknaşyk bolupdyr. Tutuş Türkmenistan bilen Russiýa meýletinik bilen birikdir diýip tasdikleýän adamlaryň tarih hakikaty bil kastaýynlyk bilen eret edýänligini, ýa-da tarihden ýekezi ýeter okumanlygyny gözetirmek kynýar. Göktepe galasynyň alınmagy ýerli ähmiýete eýe bolan şaknaşyk däli. Göktepede tutuş Türkmenistanyň külli türkmeniň ykbaly çödüripdi. Hatda Skobelov, Gradyakov, Kuropatkin ýaly diňe ahalyň boyun egdirilmegine däl, Russiýa imperiýatynyň harby durmuşyny uly urur oýnan adamlar Göktepe galasynyň alınmagyna tutuş Türkmenistanyň boyun egdirilmegi hükmüne garapdyrlar. Munyň özi hakykatdan şeýle bolupdyr. Soňra 1884-nji ýylda marda bolan geňeşiň netijesi hem 1881-nji ýylyň 12-nji ýanwaryna Göktepe'de söylülüptü. Göktepe galasynyň goraýjylary ýeňden bolsalar, öýd ýugurduny, adatlygyny gorap saklap bilmedigen bolsalar, baswalyjylary öýd başdak bir ýugurdy, öýd başdak bir halka basyp aranlyklaryny akrar etmäge mejbur etdiler. Olar diňe alamançylyk bilen meşgullanyp, gösüp bolup beren wagşy taýpalary mugyra getirmänliklerini, Türkmenistanyň bir ýurdu basyp aranlyklaryny dünýä zar etdiler.
Gledekowyň 4 tomdan ibarat memuarlarynyň Türkmenistanyň bilen uruş atlandyrylmagy şunu suwd edýär. Onun 3 tomy 1883-nji ýylda çykypdy. O wagtlaryň tek mardaky geňeş bolmany. Türkmenistan heni Russiýa meýletin birikmänni. Kuropatkynyň memuarlarynyň hem Türkmenistanyň batylyp alynmagy diýilip atlandyrylanyny şeýle suwd edilýär. Galyp berdi. Türkmenistanyň Eýran bilen tergediniň Kaspiyden başlap tä Bawudurmady çenni Türkmen halkynyň arkasyndan oňa salynman şekillendigine. Hakikat ýüzünde munyň Türkmenistanyň territoriýasynyň inglizleriň kömegi bilen Russiýalar Eýranyň arasynda paýlaşylmagyny aňladynyny garamazdan. Bu aktyň özü şunu suwd edýär. 1881-nji ýylyň 9 dekabryna Tehranyna Russiýa bilen Eýranyň aralygyny Kaspy deňizinden günnäwir tarap terket çekmek baradaky konwensiýa gol şekilinde. Heni marda geňeş bolmandy. Türkmenistan Russiýa meýletinlik bilen birleşmänni. Göktepe galasynyň harabasylygy ahmyr bilen içini tutup ýere siňip ýatyr. Bir ýerde ata watanyň azatlygy uğrunda müňläp adamlar başyny goýdy. Olaryň ganynyň ýerine düşmek üçin Türkmenistanyň garaşsyz ýöwbaşdyk ýurt bolmak üçin 111 ýyl gerek boldy. Tebigatyň emrine çäre ýok. Ýere siňip barýan gala wagtyň geçmegi bilen ýene çöker. Emma minnettar nesilden yüreklerine bolsa, o gala barha beýgeler. 110 ýyldan soň hatyra günü diýilip ýylan edilen 12-nji ýanwary minnettar nesiller hiç wagt ýatlaryndan çykarmaz. 1991-nji ýyl Oktyabr aýynyň 26-sy. Kitabyň soňy. Kitap Türkmenistanyň köýerleri we kerleri üçin kitapxanasynyň ýadga edişge köpeldiş bölüminde ýadga geçirildi. Okudy Settar Awdiýew, Tetre Eşdori, Husan Ataýew.